like I'm floating through the air. The pain I felt is paid for, all is said and done. Oh, I am restricted, fixed upon the web. I need to kick the habit that my mind is breathing in. Break out, I've got to see. Spent all my life holding all of it closely. I played it innocent, a feel of discontent. I'm finally facing it all, fearless. Burning the bridge that keeps us. I'm here and I'm feeling fearless. Exaggerated, that's what you assume. The story's over now, I must conclude. I am conflicted, watching where I step still, hanging in the balance. Not the life I want to live, I want to take it all. Standing tall, fear outweighed the person you are. Oh, break out, I've got to see. Spent all my life holding all of it closely. I played it innocent, a feel of discontent. I'm finally facing it all, fearless. Hemmäňize salam dostlar, gowy medelen janyňyz sagmy? Bugünkü PUBG Mobile efirimize, näçinji efir bilet? 88-nji efir. Hoş geldiňizler, sapalar getirdiňizler. Ýanymyzda kimler bar? Seri moderat moderatorlarymyz bardyr. Häzir eýlekilerem toplanyp başlady adamlar. Çaty gara tak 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 akyp gidip barýar. Hoş geldiňizler patsany. Hoş geldiňiz sapa sesim bardyr inşallah. Men gepläp oturypmyn. Tak, Rejep Guly, aleýkim selam, Bagtyýar eke, Haraý. Soň kimler bar bärde? Azat, Meret, Wiktor, Güldana, Mareý, Rahat, Marsel, Işan. Başga, başga, başga. Nightbot, priwet. Saňam salam beren. Sesem çotkä. Patsan nähili owadan duran patsan. Ha, ahuýen Hany biziň modlar nirde modlar? Aleyküm salam. O ýürek ýardyň ha. Towet. Oý. Türsi. Türsi men tmaşamy köberdim. Sesiň gatydyr. Sesiň gatydyr. Aleyküm selam patsany. Hoş geldiňizler. 3 aý. 3 aý 3 gün bolupdyr. E, lobby açylmanlygyna. Vay aman. Ýaman köp wagt ha. Dalgajdan geçen ýyl açyldy, geçen ýyl. İyi ya diye Azat Allakow hoş geldin. Ha. Privet patsany garaşdyrmaly näme edeli? Kak. Ha, aýt aýt Güldan aýt aýt. Açykmy sende? Açtym men açtym diý. Tä şol efire garaşyp duran eken aýym kim açjak bolup. Menem açjak bolup durantym. Bil oýnarsyňyzlar. Biziň biziň eýleki bratok nirde? Içip ýöräýme Bagtyýar eke. Bagtyýar. Par bes parol koý brat, bes parol. Bes parol. Paka bir bes parol däl adamlar ýene dolup başlansoň parol goýup başlarys özümize. Ura lobby diýe. Patsany, e, dawajte näme oýnala? Seri bir munt. Bir munt, bir munt, bir munt. Nirde bu arena? M24. M24. Soň skоворodka oýnarys. Ondan soňam bir sany M4 oýnarys. Boldumy? M24-den saýlaň hemmeke. Ine şu, ine şu avto, e, ine şu snayper saýlaň, ine şu. M24. Çar seri. Aleyküm selam patsany. Aleyküm selam. M24. Dogry dogry. Sizler çağırman kim Black Heart. Oho, bu iki söýgüliler başyna giydi bular. Vay aman. Vay anasını satayım. Biri aňyrky tarapda, biri bu tarapda. Ýeriňizi üýtgediň sizler o. Ýeriňi üýtget. Men kaçdym ha. Geç. Ýok, ýok, çagyrylýar. Ha. Login parol aýda, eşek. Oho. Çatyrdy. Sakura biz aňyrky tarapda duraly. Serdar aglady oýnaýyn. Bulara gara, polny. Senem tekiz goýmaly ekeniň o. Waý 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 waý. Marcel diye. E, login paroly Warrior berer. Paro bes parol. 336 010 diye. Kilo oýmaryn diye. Gelsene Fury. Fury Fury gel Fury. Bes paroldan Warrior. NSRK. Bu zadyň suratlaryň, gyzyň suratlarymy ýatakda ýatan ýa. Zaneweska eken. Hemme kim gör islän zadyny göresi gelýär. Bars diýe, Wizi Bars dyma diýe. Ban bandana diýe aýtsa. Bas. Bas kanki. En ataşko. Nablýudeniýe agzyna syçdyňmy? 50 kişi oturan aýdyp berip oturmasyn da soň. Hmm. Boş ver. Oýunda näme? Eýere bolýarmy Serik diýe. Bolýar. Şundan soň aýdyşym ýaly Skоворodka, ondan soň M e, M416. Boldy. Sniper, sniper, sniper. Vay vay yapışan yok la bu samsak. Aha. Esselamu aleyküm. Bular bir ýende ölmeýeli. Mende ses bar. Ses barmy sizde? Alo. Bar sesiň. Ha. Oýnuň sesini näme etjek? Görseň atyber da. Ni. Menem girjek diye oyunda ses yok Serdar diye. Oyunda ses mi yok? Oyunun sesi yok. Конечно yok. Oyunun sesi yaptı bura. Nice shot! Aşağı oyna bilmem M24. Aynen. Bizde He Serdar oynat sen bilenimiz ana yok. tarapta mı? Oynat bilenizler Bize конечно. de ataşka hemen Arım, öldürdüler arım, yani. arım. Can atamok bileme wow. Menga bir kilim var. Neyse bundan sonra bundan sonra sizler Expired! oynarsınızlar. Serdar sen gerek şu. No Birinci mercy! öldürdüm mesela. al Gülle. Cover me! Yaman krisadırın beni oynaydı. Killing spree for the blue team! Not bad. Oy Oyna bu krasivo değdi oldu. değdi. Ses yok bizde de başladınız mı oyunun sesi yok açtım açtım. Oy kim? Bizde ses yok de açtım açtım. açtım. Mende Hiç ola canım. erkek olsaydı atmazlar ha. Hı. Kriz açılıyor deli hiç. Kaç! Bomba düştü ya. Granat zıngdı. Enemy The Niçan blue gitti. team is in the Sorry. lead. Yat lan aşağı. Varsaydın la Brock da ölermiş oyun. Ölmedi Geldi. ölmedi o. İki ol pırtçala çıktı herhalde. Neler oyna lan bizde. Boldu boldu brat. Men aşağı men oynayacak gel indi. Men de o- Bu bizim ikilik boldu ha gitti yok. Oturduk mu? İkilik gitti. La olur. İnternete gitti bu müsaade oldu şimdi. Geliyor geliyor. Git açma ayrıldı. Ey normal oyna ben oynap bile bok. Killing Oh. spree for the Yeah, red ben team. yok. Benim. Serdar durma. Ya. Şuna kadar seri. Ben duramıyorum içeride. Öyle ama şey Öldürüyorum duramıyorum. Sen İyi rahat et ya. No mercy. Nasıl Serdar? Reloading. Serdar öpüşen misin? Cover me. Zorladık bunu. Geldi bir yere. Yenem davay davay yeke yeke zor olur. Ana ana. Taş koydu ya. Taştan aşağı pırtçala çık. Ana bu gel Serdar geliyor arkadan. Benim hatta ne şeydi. 6 x bak kakras. Olmadı. Kimi aldım ben? Serdar Neler bir aldım. ölsene. Yat. Yat aşağı vurdum ha. Adam kem basa. Zaten başladı. İki kilim var o maskara o. Bot sakura. Clear. Great. You're about to win. The blue team is about to win. Hey. Hadi alın da. Utulma olanlar utulma. Evet oyna oyna ben oynayacak da. İzleyen atlar ha. Öğrettim. Last two. 2 kill, 2 kill. Bize çekil. Aa ben öldüm. Red team victory. Serdar da yine makara. Oyna al patsana. Serdar. Oyna al, oyna al. Evet ben buldum ha. Başta adam öldür bilmiyorum. Zaten oynamak isteyen Nasıl? yoklar. TDM, TDM, TDM. Klasik mi? Klasik isteyenler, klasik, klasik, klasik diye. Patsana, sıra zada açalım mı? Herhangi açalım ya klasik. Yine bir kakalım mı? Aç bratan. Hiç indir belki. He? Odaya. Mitch'ten 66 adam var. Anda gidiyor. Yani. Ne açamız? Era aç, era. Evet. Era, era, Okey. era. Okey. Glavni yerlere baksanıza patsana. Glavni yerlere. Parol, Bizim seri. Ne Bes parol, bes parol. Bes parol, Ves evet. parol. Okey, okey, Bes okey. parol okey. bas. Aleykümselam patsana. Ya nesip olsa yakında Praki turniri etmekçi. Bayraklı patsanayı birinci, ikinci, üçüncü yer MVP'lere, zatlara pullu şekilde, pullu şekilde. Ondan son zat yapsana Çatazı ne biraz. verir mi seri? Çatazın Premay. eylek hemme zat yap benim kaptamdakileri. Okey, okey. Ondan son Ö, nüş. Köpeldi bizim mutlulara buları. adam köpelen. Hemmesini yap. Ondan son karoçe başta bir zat dedik görecek. Neymiş o? Burada diyor etmeyeden çıktı. Ha. Turnir. Turnir karoçe. Bayraklı turnir etmekçi komandalarınız bağ olsa oynamak isteyenler mesela gara Peace Warrior, Black Hearts özünün komandası zadı bar oynamak isteyen öz zıngışıya mesela stavkalı edip bile düşündünüz mü? Başta stavkası dedik görecek. Nahili gitti ya talap arz talap var mı? Arz talap olandan son stavkalı oynak görüyoruz. Siz mesela prosto aytdığında da mesela 10 dolar koyuyorsunuz komanda bolup приблизительно o bahalar ütki mümkün. Birinci olan vaxtınızda 100 dolar tutmanız mümkün. Düşündünüz mü adam başına 25 dolardan. Eğer oynap bilen bolsanız özünüze göwnüňiz yetýän bolsa zat. Bu diňe prostoy başlangıcı. Eğer arz talap bolup köpelek gitse mesela Ruslar etýär, Özbekler etýär, Türkler etýär, biz näme üçin etmäli öz türkmenlerimizin arasında. Şunu Türkmenler özleri ağzı bir şekilde gurnamasa başka hiç kim etmeye Türkmen aşağı gittikçe gidiveriyor beyleki devletler kaldıkça kalıveriyor. Ondan sonra siz hem gidip başkalarının efirini görüp oturuveriyorsunuz. Şonuň üçin patsany daş dörüňizde bilýänleriňiz PUBG oynayan manyaklar, olar bular ya normal oyuncular bar bolsa ýetirin. Bizim Discord adresimizde tak karoçe DC diýip ýazsaňyz Discord adresimiz çykýandyr. Şoňa girýäňiz. Tak ikinji ekran alyp bolýarmy? Heh. Discord mana ştaýda karoçe gördüňiz dämi? Şu ýerde gaty aňsat Praki diýip du düzgünler. Şunu okuýaňyz. Öňki edişimiz ýaly patsany, öňki edişimiz ýaly gadagan zatlar bar, registrasiýa nähili edilýär karoçe. Şu wagtlykça 15 komanda diýipdi, ony köpeltmemiz mümkin arz talap bolan wagtynda. Ondan soň Shuttle diýip bar. Bu kalendar karoçe her üçünji günüň 6-dan 10-a çenli registrasiýa bar diýip, onam üýtgetmemiz mümkin. Bu paka prostoý e, näme şu primer da size görmek üçin Erangel, Miramar, Sanok, Erangel oýnalýar. Roster bäre girýäňiz komandaňyzy kimler kimler bolup oýnajak şolaryň hemmesini zyňýaňyz Discord adresleri bilen bile. Bir gezek etmeli muny diňe. Ondan soň results bärde jogaplar çykýar kim ýeňdi kim ýeňmedi. Registrasiýa ondan soň meselem registrat e, bärde roster aldyňyz dogry dämi? Soň diňe kapitan komandaňyz gelip her hepde oýnajakmy? Gelýär danşlaýar plus goýar ýa bolmasa öz komandasynyň adyny ýazýar. Tölegini geçirenden soň Ofigenno. Çit açdyňyz, ony açdyňyz, muny açdyňyz, konfig açdyňyz, normalny oýnamadyk wagtyňyzda banlanarsyňyz, puluňyzam köýer gider, bütin türkmenlere maskara bolarsyňyz. Düşündiňiz? Bu zatlary Salam Aleyküm selam brat, gowumy? Hoş geldiň. Gowy brat, gowy, hoş gördük. Salam dostlar, hemme kişi kim oturan bar bolsa. Tanamaýanlar Gara geldi. Aleyküm salam. Garahan, Tymystarsyň admini, eýesi, gurujysy. O şu reklama etdik düýn bara gelene azrak öýtýän ha ile biledi. Yer kim işde öýtýän. Eme salam dostlar. Aýdyp geçdiň biraz odur budur. Aýdyp geçdim Prakini zady şu wagtlykça paka e, gyzynmak üçin karoçe. Awa. Trenowka etmek üçin açyldy bu oýun. Prakin zady açdyk welin Gurnadyk welin indi açylmaly da nesip bolsa hemme atlary barlap görmeli O biraz. dostlar şolar ýaly ýaňja Serdaram belläp geçendir bu turnire deliydik siz öz, öz aramyzda türkmenlerin içinde Türkmenistan boýunça kim luşu grok i luşu komanda. Şolar ýaly paka size öwrenişmek üçin şolar ýaly lobbylar açylýar paka. Özüňiz barlap görüň de karoçi. O özüňiz barlap görüň hawa daway oýnalyň ýaryş geçireliň turnir diýseňiz. Başlaýas nesip bolsa. Stawkaly ýigitler, stawkaly. Gaty köp pul bar ortada. Hawa dostlar, diýşim ýaly bilemok, 100 dollardan 1000 dollar aralyk gazanyp bilersiňiz bar her aý. Hiç hemme zat oňuna bolsa komanda bolup. Tak şo bir-biriňize aýdyň, maksimalny tam storylaryňyza repost ediň, aýdyşdyryň. Aktiwny bolmaly da patsany. Öz aramyzda bu diňe Türkmenistan däl, o dünýä türkmenleriniň arasynda da Me köp turnirlere gatnaşyp ýörenler bar-ow. Geliň şu taýda meselem giriň oýnaň türkmenleriň arasynda. Soň uje naprimер birinji, ikinji, üçünji ýykylman duran komandalar bolar, železny. Gider başga turnirlere gatnaşar, eýder, beýder, biziňem aramyzdan çyksyn. Dogrymy brat? Hawa brat, şolar ýaly näme gowja komandalarymyz bolsa, mysal üçin mirowoý orunlara çykmaga mümkinçilik da bilýäňmi özümiz itergi Nesip berip bolsa. Hmm, nesip bolsa. Sere Serdar häzir men bir 5 minutdan öýe barýan brat ondan men goşulaýyn. Boldy boldy brat. Boldy. Ýa boldy. Oglanlar näme izleýäňiz zatlaryňyz bolsa ýazyşdyryň aşakda. Chatda ýazyň patsany, chatda ýazyň. Chatda bir tarapdan okap otyryn indi bismillah diýip Ola var. başladyk. Ça 70 adam görüp dur. 28 tane like. Hatta bir 50 like. Bolsun oyun başlamış. Basyň patsany, like basmadyklaryňyz like'y başlap goýberiň bam bam bam. Oýnar. Soňky 9 adam patsany. Soňky 9 adam. Ben de komanda ya oynar. Yine Marina var yanımda boldu. Başka tanam manam yanında. Sakura geçmäpdirsiň ýaňy. Abi öz komandası bilen походу. Tak kimler geldi göreli. Kayf diye. Mesela benim Kayf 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 gördün mü? Komandaları var. Ee, başka B ne diye. Ondan sonra ondan sonra ondan sonra başka başka Asa diye. X diye. Ondan sonra NS'ler var. Patsani Maloçik. RS'ler var. NS, diňe NS'ler hazır öz komandası bilen polny full sostav tu, по-моему. Tak. X diye X XC mi? Yanlış okumam mümkün o. O komanda polny iki komanda da hazır. Arassa öz komandası bilen Kayflar polny durup bilmepdirler biri ortaya giren. Vollikler hem polny girip Seri. bilmepdir. Biz bizlerden hem komanda düzeli de. Düzeli biraz. Ait. Düzeli Düzeli. düzeli. Biz komandasına e, Dur ağzını yum. Biz komandasına girmek isteyenler bağ olsa 60 FPS'in üstü 20 pingin aşağı normal oynap bilen oyuncular bağ olsa KD'si 8'in üstü doldu diye bas. Bas. Yo dur çıktı iki kişi çıktı. 98. 98. 36 like boldy. Ýenem like like. Ýigitler like. Kaç UCD kanki? Şu an UCL değil sonra UCL. Zadat yine bu çatazın çatı. Aza. Globalin çatazın iyice. Discord'un ba ba Discord DC deyip yazsanız çıkıyor. Globalden gelip huyil etsinler de. Hı hı. iPhone'dan Глобально azıňa bak. Глобально azıňa da 100 lira уже. Bas, bas brat. Näme diye iPhone'dan oynap ýören ýigitler bar bolsa Game Center ýükli hesaba giriş yapılmıyor. Sadece Game Center'a bagly diye. Seri men Discord'a öçüremen. Ölen son giremen Discord'a. Boldy brat. Farhat Hudaý Kulyýewe kömek edip goýberiň patsany. Girýeniňiz zat etýeniňiz bar bolsa. Ben onda 3 aydan soň bile. 3 aydan soň. Vay vay vay. Bugüne nesip etjek eken de. Serdar bizim komanda girip bilen yok loba güncelleme gelipdi diye. Men giren pislerden ping eksi 20 diye. Katil Rip oynasa olur mu diye. Katil Rip. Oyna Murat oyna. Oynasa olur kanki. Neden oynamasın? Neden olmasın kanki? Tam dostlarınız bilen paylaşın patsany. Dostlarınız bilen paylaşın, paylaşın, paylaşın. Alo. Aleyküm selam brata. Yo yo. Nirek bakmadı. Baryňam botda näme oýnaw. Efir isteýäňizmi? Ýere bak ýere. MS bari. Attuş diýse. Aşgabadyň Aýşeň gitýär. Aşgabat, Aşgabat, ýör gitdik. Hawa. Aleyküm selam patsany. Yo, Hoş erkek olan geldiniz. gel zor çakıla. Gel zor çakıla. Gavur gel. Kantelci datılcı. Gel. Çünkü erkek bolsa o gel. O çünkü erkeğin olsa değil. Yok. Vay bu atlara gara. Vay anasını satayım. Nerede näme patlayıcı izi görü simge görüşü diye öldürmeyin kişiselleştir sis bombası durumu. Men pingim yukarıda biramen. Bilen mi nere akın Evet, şöyle gidip görüyorum. 100 burada adam. Ping 98 92 aşağıda görünendir inşallah. Aleykümselam, aleykümselam. Bak gel gireyim diye. Hop düştüler. Seyrik diye. Zaten aruran yok mu? Bak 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 kaç. Vay bela yıkıldı patan. Like'ları basalım patsanı. Bak arka tarafta kakışıp yatıyorlar otayda. Tetikçi diye. Berde kim yıktılar? Bayko. Vay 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 vay. Zamanda iş. Tam bir de öğrendiler. Ha? E Natashka. Var mı arujan? Izin geldi. İzin geldi. Brok. Brok. Kelle vursan iyi öğret. Varsa iyi izle canım. Vapşe yok. Brok. Tamam kelle gidemedi. David Bayko yöredi. David. Tamam. Bernard Başka? Bizimkiler bäre düşün. Tetikçi. Kanki. Silah yok mu? Silah. Enesler bastı. Full sastav komanda. Güncelleme. Anamız için diye. Güncelleme geldi mi? Bana o gelmedi güncelleme o. Vay vay. Ey. Baksana güncelleme etmedikler, обновление etmedikler, обновление de oturman paka. Обновление gelipdir diýer patsanlar. Öňünden aýdyk geçiler ýigitler gyzlar haçan ediljek öňünden Instagramda aýdyk geçiler Instan bilmeýänler. Insta diýip ýazýaňyz, boldy. Pizde ysdylar evler. Ya depede fight gidip ýaty. Tetikçiň janam ýok ha. Sıra başda garaşyp du. Komanda ýykylma. Erko. Ýöredi. Ay öldük batman. Batman ini fartan olan. Bir bärde. Serdar pizdes gepeşdi ýaňy. Ýubaşym, ýubaşym, ýubaşym. Ýöretdiler. Başga nirde fight etmek? Tak, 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 tak. Bular ýalyrak ýerler bar. Hanymlar. Biz yaptık güncelleme. Hiçbirimiz girmedik diye girip bilmedik diyor bak. Güncelleme 1.8 geldi mi? Tamam tamam tamam. Kimi görkezdiň bratan? Iron, Iron, Iron. Gören fighting üstü bilen. Volnik. Tak, bana görelim. Oyunun sesi köp geliyor diye doğru mu? Kim haber takımı mafya, Volnik Baha, Iron Gladiator. Nädik girip bolýar diýä. Lan bratan sen näme etýäň şu ýerde? Niye MS 110 diye? Var yer açan üçünlüke. Rusya'dan açıldı. Yukarıda fight başladı. Likeoski başım patrony. Like basmadıklar basın. Ve aýdyp geçişim ýaly komandalaryňyzy jemläň. Imенно öňünde bile hemmäňiziň adyňyz bir bolmasyna gerek ýok. Öz normal oýnaýan komandaňyz bolsa fix komanda bolmaly ýöne hökman suratda şo bir adamlar bolmaly. Meselem, şular kimler bar? Impress diye, Sword diye, Bahtiyar diye ve ýanynda biri. Hemme oýunlara diňe şular girip bile düşündüňizmi? Ne şolar. Bular ya komandalaryňyz bar bolsa jemleniň, jemleniň, jemleniň. Praki, praki, praki. Ya meselem hiç kim üçin pulu pul däl da 10 dollar, 20 dollar. Karşılığında 100 dollar, 150 dollar utup bilecek wagtyňda da. Kim bar bärde? RS, RS, RS. Bile fight yok mu normal no? Diňe uzagara fight gidip duran. Давайте, пацаны. Gel oýnasanız. Спасибо за подписочку. Sagja boluň пацаны, пацаны. Wayan makro diye. Komanda spawn ýöräpdir bunu. Warrior, warrior, warrior. Käbir kakdylar. Serdar, pizdes MS var diye. Ruski serverden bolan üçin по-моему. Ruski serverden bolan üçin. Tak, e, Türk'te lobisi bolan da mı ya? Öz maç göreyim mi? Öz maç göreyim mi bir oyun? Nähiler akboli. Nerede? Üçüncü kaptılar bir komanda. Bile iki kişi olduğumuzu oynayın. Ulan hayır, конечно, Krisa etmeli, bokulmaz etmeli bir kişi. Ya birini çepten birini sağdan atan wagtda iki sany eli yok atar ýaly. Eli bar da PUBG izin bermedi atma. Yani Aldın bratan. Aldın bratan. Wah, ine men şuny aýdyp durdum. Ine men şuny aýdyp durdum. Çepden sagdan. Ee, brat men soň geldim prawilany aýdaýda diý. Jemlenenimizde gördük Senem hereketiňi de. Näme boldy? Ruski serwer gowy diýýär. Ruski serwer Pink bar diýdiler ha. Ruski serwer bärlerini gören. Kim bar bärde? Nipkez bar. Öz komandalarym bar. Bomba düşürsen aýana. Gitmedi ýöne. Gitme. Vay anasını, vay. Uğratdyn ýene birine. Bak, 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 bak. Köp normal gitmedi. Ben bombam yok. Aynı aynı zat oynamak istiyor. Aynı dünyası. Näme onuň? Zeus. Ana Zeus. Normalno bile eline rağmen. İçip yatıp görüp otuyordu abi. Bak sen krasavçık. Like'ları yapıştırın. İşte. Öldür kill bırak kal. Yine ses çıkar yanında. Heh. Eşittin bile. Al. Al bırak. Al. Çok iyisin kişi al. Görüp otur abi bomba nereden nereye gitti. Vay anasını. Vay anasını. Bastılar. Başka orujasam yok eken ha. 1 vs 4 gelýän bir adam. Aljyrady patsan. Gowy gelip durdy. Gowy gelip durdy bile. Al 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 şulary al. Ay içinde loot da İkisi yöredi da почти что. İkisi yöredi. Давай, давай, давай. Kalk indi, kalk. Kavra geç yere. Krasa. Normal holo. Bile holo da atıp bilmeyene dedi bu. Heh. Attın bratan. Aha. Ýöredin. Yanıyorsun. Ýöreme, ýöreme, ýanýaň ha yza işte. Ay bile yan. Almanı dözme. Lobby kod DCT alsak olur mu diye. Meret. Hani Meret? Ýöredin bratan. 1 vs 4. Meret ne fartanıl na? Gezenden barýam diye. Vah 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 vah. Gowy gitdi ýöne. Gowy gitdi. Iron Gladiator. Birinji köprüň ýanyna geliň fight fight'e girmek isleýänler mi karoç fight isleýänler mi näme mi bile. Birinji köprüde bar fight. Seri näl se? Gowy brat. Gowy brat, geldim ben şu an. Ço tam ana düzenli bam oglanlar. Gidip dur da Hudaýa şükür. Bolýa. Zritelere ama ne şu an men çykdym. 100 115 100 Oglanlar hemen salam gowy ýagdaýlar men Döwran Gara O nesip bolsa ýene çok görä Serdaram aýtyp geçelim. Döwran. Ha. Ha sesiň baran ýokdur aýdaýyn. Bu atyşyň içinde. Ha, Men, men, men eşidem ýok seni. Men eşidem bu atyşyň içinde. Men karaç seret dur brat. Boldy, boldy, brat. Gürleşäýeris. Boldy brat, boldy. Şu oýun bir gutarsyn häzir. Fightlaň, fightlaň. Ne normalny komandalar. Belli belli komandalar bar ejeň. Tez-tez oýnaýarlar. Aňarky tarapdan oýnap dur. Şunýa komandalar köpelmegini isleýäs ýigitler. Geliň şu taýa, geliň şu taýa. Fight. Burany görelen. Ay sağ ol. Konfig çykylan. Ha ne yaptı? Daş gitdi. Heh, bastılar. Bir komanda yapıldı mı? Darkness, Darkness, Darkness. RS'ler. 2 RS var bende. Başka nirede fight olacak oftu? Basyň, basyň. Birinji köprü ili ikinji köprü patsany. Liboý birine baryň. Gowy itler Hudaýa şükür. Gowmy Serdar PC-demi ýa näme diýe. Adam makro kullanýar diýe. Kanki makro değil o e, telefondan telefondan Спасибо за подписочку. şey kullanıyor ne o? Cihaz var ya. Ona rağmen öldü amına koyayım. Raiden bot diye. Frankie'nin nämesini halaýan ha? Birinji, ikinji zona däl, üçünji zona, dördünji zona affigenli gitdi de. Göredi mesela ondan atıp bu da. Tabi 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 diňe da bit ýörýär indi bärde. Lobby kodu chatda berler patsany like başym like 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 oski. Ýaňy Tüm Stars'yň eýesi Döwranyň hem aýdyp geçişi ýaly Garanyň birinji oýnumyz patsany probişni bolar. Normalny komandalar barmy? Sizler özüň araňyzda görüň kimler nähili oýnaýar o bu şu. Öz türkmenlerimiziň arasynda dünýä türkmenleriniň arasynda patsany. Şonuň üçin jemläň 4 kişi imенно öňüniň atlary bir bolmasyna klan tagi bir bolmasyna gerek ýok. 4 kişi fix 4 kişi ýöne hökman suratda şo bir kişiler girmelidir. Ýa bir o gelýär, bir bu gelýär, o zatda. 4 kişi bir günüň içinde diňe şo 4 kişi oýnap bilýär. Braki hakynda aýdyp geçip otyr ýigitler. Häzir lobby gidipdi. Lobby prostoý lobby öz türkmenleriniň arasynda köp kişi isledi. Ýokarda fight gidip ýaty. Спасибо за подписочку. Bas bas bas. Asalaram gowy oýnaýar. Asalaram gowy oýnaýar. Daway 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 render. Render bratan render render. Arkasam atyp ýatyr munuň. Ay sağ. Ay sağ ola. Başladı fight. Arada aldı hastalar. Bu нормальный лобби, пацаны. Лайкоски башим, давайте. Donat diýip ýazyň patsany. Donat kiçi harplar bilen. Donat diýip ýazýaňyz. Şu taýda görkezýär. Sponsor diýip hem ýazsaňyz görkezýär. Sponsor nädip bolmaly, donat nädip ugratmaly. Brat, pik ba diýe. Pik kim o? Pik iňlisçe doňuz diýmek galiba. Pink diýseň, ha, internetden bolup biler brat. Dogry. Normal, kayf Murat. S5 Milady. Çukuram ýykyk, Eagle'am ýykyk. Rush bolsa şu wagt bolmaly da. Zeus. Basdy. Basdy. Krasavçik, krasavçik, krasavçik. Oy, milaya, na. Malaçina. Malaçina, malaçina. Tut, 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 tut. Bomba geldi. Yiba. Ron, Ron regit etmedi. E, yok. Öläýmese. Izem häzir fight'a çyksa. Bratan, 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 bratan. Janyň ur, janyň ur, diňe janyň ur. Taýyf Murat. Thompson. Thompson, Thompson, Thompson ýakyndan oýnadyp bolmaýar. We patsany krasavçik. 20-nji komanda Taýyf. We eýleki Asalaryň komandasy Malaçina. Tak, da pingam düzelse bizem keýpini çykaryp oýnasak diýe. Dogry brat, häzir özüm açyk görjek. Men nähili bolýar. Ýöne şular ýa bir zat bar, karoçe, Rossiýadan açylan wagtynda Türke ping berýär, Türkden açylan wagtda Rossiýa ping berýär diýen wagtym geldi köprü. Geldi köprü, gir aşak. Köprü geldi, janyňyzy basyň. Vur vur kanki vur. Çetin nasılsın kanki? Biraz ping var. Indi görýäs häzir indi indi indi. Normalny fight näk. Oý bole M24 diýdi biri. Basdy bu. Komanda bolup oýnamagyň nämesi? Oýnamagyň keýpi. Bizon bilen ediljek zat ýok bu ýerde bradan. M24 bar garşyňda. Onu alyp bersin ýöne bir dişläk galsyn. Lobby dafiga bolar. Lobby dafiga. Aleyküm selam brat gowmy? Ya brat gowmy ýagdaý? Gowy gowy hudaýa şükür. Baş. Görme. Soňky galdy. Olam dua edip geldi bäri. Geldi bäri brat görme. Soňky biri galdy. Aýdyp geçjek brat dostumyz Stars'yň ýaryş hakynda aýdyp geçjek häzir. Çatda üýşüberiň dostlaryňyzy çagyryberiň. Bar bar prizovoý fondam bar. Şu patsan näme iç? Oý bomba git, bomba gitdi, bomba gitdi. Ay öldüm brat. Şuradan galsaň Royal Pass menden sana. Özem güýçlüsi. Öldü. Beresim gelmedi ha. Vay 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 vay. Kim geldi ýaňy biraz? Ses ses. Zuk. Adat. Ha. Bayram sen mi? Awa. Ne ettin işler näle biraz? Hudaýa şükür Gülýaly siz nätdiňiz başladyňyzmy? Lobby şu wagt seniň sesiňi ýaman pes gelip düşürdim ýa men. Hä, indi normal. Sen düşüren. Galdyraýyn ýa. Ýo, ýo, normal. Lobby başlady owa. Lobby başlady. Indi häzir Garanam bilen çagyryp şu wagt oýun gutarandan soň aýdyp geçjekler. Oý bölä, tigir gitdi. Geç kawra Näme geç. paýlaşyp bilýäňmi maňa? Ekranmy? Спасибо за подписочку. Verdim oraya. Ekran özüm internet doňaýmasa brat efirden görmesen. Bar bar bolýa bolýa bolýa. 100 pingde dur. Delay bar. Delay 30 sekund. Zat blin. Pingsiz oýnajak bolsaňyz ýitler. Pingsiz oýnajak bolsaňyz imin ýa Türkiýe girmeli lobbilere. Ýa Rossiýa girmeli. Bir serwer girmeli de. Awa. E bilen Türkden girse şonda aly, orsdan girse bunda aly. Ping hökman suratda çykýar. Oý bile uzakda fight dikkat gerek. Dostlaryňyzy çagyryň patsany, dostlaryňyzy çagyryň. Oýun 19 adam galdy, şundan soň aýdyp geçeris. Prizowoý fondly oýun hakynda nähili oýun bolar? Akýanlyk näme normal ýaman däl. Instagramda paýlaşyň, imoda paýlaşyň. Vay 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 vay. Full rush gitdi. Lop malop. Dur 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 dur. Vay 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 vay. Nonik, Nonik bratan eýtmeli dälsiň. Senden garaşam ýok. Alyp bilediň da, o seni görünçe ýarym saat geçdi, sonda atyp bilmediň. Zerä gitdiň. Hoş geldiniz patsany. Aleyküm selam. Vay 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 600 gara spreye. Aldyň bratan. Dostuňyzyň aryny alyň. Aşakda ýatyr ha gören ýok hiç. Ýer çeken gelýär, ýer çeken. Oýnaýas ýigitler, oýnaýas. Şu ýerde imo diýip ýazsaňyzlar, imomyzam çykar. Mad. Mä boldy ýöne şu taýda. Mä boldy bir çepe garat, saga garat, aşak garap oňa dönüp atan wagtynda söz ki ýykdy, ýene ýykdy. Moşn moşn komandalara galdy. Göreli kim kime. Kim kime dumduma diýe. Refleks is coming. gel maksat gel gel. Ýöne sen diňe Fury evinde çatyşyp bileňde dogrymy? 1 vs 2. Karşyňa bir adam ise bolmaýar da. Aleyküm selam brat, hoş geldin. Ya hey selamun aleyküm diye. Aleyküm selam bar bar brat. Bar my brat. Yetik gitti ha. 3 ay 3 gün olupdyr ýigitler, gyzlar. Efir açmadygymyza. Bärde bile zat bar ha. Yılanlar var. Su yılanları. Bärde kim var? Ay sağ ol. Sizi görmez mi ki bu bileyim? Akkuratny çykyp şunu alsaňyz malatsy bile. Çykyp şunu alın. Burada bir yılan var. Depelek geçin. Yaman e, yayın yaman giç berýär diýär. Giç beren yok ýigitler. Giç berenok. Vay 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 vay. Yılan urdular. Tak tak tak. Bayram. Çat yazsana brat. Brat yazsana ne kadar. Vah vah vah. Kullanıcı 3 olarak puanlar diyor. Ama sen ya. Sağda. Oy blin zona girmeli bular. No. RPG'den salam diye. Patsana cemlen komandalarınız o komandalarınız cemlen. Hemme kim öýde şu wagt. Okuw pokuw ýok hiç kime dogry. Egzamenler gutarandyr. Şu wagt oýnumyz kaçan oýnaýaly. Squad Buster NS Black tez, tez uzağa gittin zaten. Slişkim açyldyn. NS Black 1 vs 2 atjak bolupdy. Alarmyň? Üçlük ýeleğe polny gören. Dymlar gutaryp barýar. Snake mod on diňe. Bomba wakaydı. Pizdiz can aldılar. Onun hem canı yöredi. Sisler gitti. Üçlü gitti yukarıda. Брат, можно задержку 3 или 5 минут поставить? Более, более, брат. Bu просто лобби. Öz aramızda onun için. Vah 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 vah. Öz aramızda onun için açıldı. Kara brat chat olsan yaz burada tip. Sana da moderka vereyim. Men onu biliyorum oturacağım dedi. Bas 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 bas. Krasavçik, krasavçik. İkisem gowy bu eýleki kim Türkmen arz diye. Batsan malades. Oku gutardy gördüňmi soňky eden hereketini? Oku gutardy geldi. Vah. Batsan unifartan ola. Oku gutardy aldy bilet zady. Näme şu karýagy aldy. Bam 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 atjak boldy bolmady. Sen oynayacak değil mi bayram turniri? Bayram turniri oynayacak mı Murat? Şekilde çıkmak Eýitler şu zady düz oturanlar bizler bolan soň Gara Bayram men Pälwan Onsoň Bayramyň elde gelenden zatlara. Bayram Bayram goýdy. Töbeli Bayram. Bayram pensiýa çykdy olanlar pakalyç. McGregor, ey McGregor hem boldy. Kim o? Ee, Habib ýaly, Habib. Awa indi seretýänçi men. Siz siz balet etjek. Fyodor Emelianka ýaly. Zirve, zirve, zirvede bıraktı da. Ýa brat barbar bilen ulaşan soň efir açan goýdum. E men başga näme Türkiýeden gaýtdym ha Ukraina gaýtdym şoň üçin açamok efiri. Döwlet üýtgetdi bratan adamlar. Ösük gitdi şon ýa düşündiňizmi? Şonça pul tutup döwletler üýtgetdi. Sen de näme diýýäň? Näme diýýäň? Galan bolsam gowam bordum. Lo badra, Erencil mi ne maç yani? Erencil oynayacak diye girsin bayramam diye. Geri, hoş prikol. Oh. Ben lobby naçtım al parol koyam yok 15 adam girdi. Bunları dolduruver. Şey diyeyim. Adam dolduruver. Alı zat parol koymadım. Çünkü random Araplar gelip giriyor yani. Ýeba, içden bir daşa geldi bular. Ýigitler, Baýram tanamaýanyňyz bar bolsa, Bor Pirana. Dünýä spisokda ilk ýüzlüge giren oýunçy. Birerden şamal gelýär şu wagt. Birerden Aynen ne? Köpek at bile at at at. Maşyny dimle ey zaýyp du, tüsseläp du. Az da oynýar zatlar o. Dünýä zadyna girip, spisoga girip, eýdip de şony tutduryp bilip, ýa başga ýabanjylar bilen oýnap öldü bu brat. Näme edip bu böyle? Serdar warrior. Serdar. Warrior. Aç zaten bir nablюдениýany menem İzle. Özüni bombalajak. Açıp. Özüni Birini bombalajak. Seri Karaz açıp öz komandasyna kömeğe dedi. Aha. Görmün. Tak, iň köp kill alanlar görelde. 0 kill, 0 kill, 0 kill. Pizdez 0 kill, 0 kill. Vay anasını satayım. 5-6 komanda 0 kill. Почти что 0 kill de. 4 kill makro alypdyr, krasavçik. Ee, başka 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 başka. X Warrior 4 kill. Şaja 8 kill. Mana bu oyuncu. Hatti Atet 7 kill, 8 kill. 7 kill Zeus. Görýäňizmi? Bilmedim bir hile ejiz köp o. Indi hiç kime ökünmeli däl, zat etmeli däl däni bilin. Oýnap pul gazanyp bilmeňiz slişkom ähtimaly köp ýigitler gyzlar. Eger oýnajak bolsaňyzlar. Bir munt barýar. Gara nirde? Geldimi? Ýokmy? O da. Ýok, gara gara. Duran. Ay bilmedim. Duran, nirde sen Duran? Şu hakynda aýdyp geçjekdik daha. Adamlar jemlendi. Lajkoski baş pacany lajkosiki. Tak tak. Ser tak. Serdar geldi mi ýaň bärik? Garama? Hmm. Geldi geldi. Geldi hazır gelecek diýdi. Gutaran soň habar edäý diýdi. Turnir mi? Turnir e, solo bolmaz. Squad bolar pacany. Nemeler aýtdyňmy şertlerini atdan ýazyşdyrdyňmy ne etdiň? Şertler şu wagt düýnki görenimiz ýaly ýöne ony üýtgedip bolýa da. Talaba görä brat. Eger aýdyşymyz ýaly 18 komanda etjek bolsak 18 komanda etýäs. Bize galan zat da уже. 18-de ederse taklar zatlary seretýärlermi ýa? Tak. Her kim bir başga tak bilen gelýär. Öz komandasy bolupmy? Hmm. Ony indi häzir tak taksyzlar köp da. Taksyzlar köp. Ha. Ady Men belli olmadyk. komandasyz. Kam komandasyzlar köp. Ba. Bunu kama öz adyna komanda tapyp düzmeli da doğrudan. Aa. E pul gazanjak bolsalar edäýsinler onu. Risk mesele zat däldir. At düzetmek, komanda neme etmek. Hmm. Гора, где ты, братан? Açılya пацаны, O. açılya açılya. 154 adam krasavçiki like hem 154 edeli. 96 like var. Lajkoski başım пацаны. Alo. Geldin Murat? Zaýyntdyň Alo. Lanetyan. Alo. Häzir gutardy oýun gutardy. Şu wagt aýdyp geçeli brat. Nämeniň nämeligini. Sen aýt brat sen aýdyp geçensiň ha. Hawa. Karoç ýigitler tanyşdyraýyn şu wagt gepläp oturan Gara Tmstarsyň ýönetijisi, admini, eýesi, döredeni, pikiri geleni, hemişe storyda görýäniňiz. Ýaryşlar gurnap pul Pälwan gelmedi bu pul berýän. Pälwan zanitmi? Pälwan bilemok diýdim özä goşulmady ýolda bolaýmasa. Şolar ýaly oglanlar şu Türkmenistan boýunça karoç turnir etjek bolýar PUBG-den. Kimiň želaniýasy bar bolsa şu wagt oza probişini oýnaýas. Esi owa dawaý oýnalyň diýseňiz başlaýas turnire. Ýeke bolup oglanlar ýeke bolup girip bolanok chatda ýazýarlar ýeke bolup girip bolýarmy şo soraglara jogap berseň komanda. Ýok komanda ýitler. Diňe komanda. Seriýa komanda toplamak üçin Discordda zat bitte komnata aç şonda bir-birini adamlar komanda topsun. Ha, onam Bärde etseň bar bolýar ýigitler garaň Discordda. şu taýda meselem Discord düşündirip geçeýin-de köp kişi düşünmeýär-ow. Şu taýda ikije munt wagtyňyzy aýyryň. Gara prosta üstünden geçip gideýin. Bärde kurallar diýe, bärde YouTube biziň wideolarymyz geçilýär. Şularyň üstüni basyp ýapyp bilýäňiz gerekkä bolsa köp zat bar diýeňiz-ä köp kişi. Ýapdyňyz meselem dogrymy? Şulary ýapdyňyz çekiliş diýe meselem garaň 60 UC gazan o bu şu. Indi genele gelýäňiz genel. Genel söhbet bu obşi çat. Näme hakynda gepleşseňiz gepleşiberiň. A oýun çata gelen wagtyňyzda özüňiz bir biriňiz bilen komanda düzüşip bilýäňiz. Meselem meniň komandam ýok geliň lobby'a gatnaşmak üçin o bolaly bu bolaly komandamyzyň adyny düzeli. Gepleşiberiň şu taýda genel çat. Genel çaty ýapdyňyz dogry dämi? Şikaýatyňyz barmy? Arz şikaýatyňyz barmy? Şu ýere ýazyň. Agam muny banlaly ony edeli muny edeli. Geneli ýapdyňyz praki aşagynda. Düzgünler. Ýokardan gowy edip oňa okaň şu taýda garaň. Näme diýe kanal e, ady tagi bir bolmaly diýe. Gatnaşmak üçin diýe. Oýunlara gelmedik ýagdaýynda indiki oýna alynmaýar diýe. Bana girkiziler diýe. Banlanan komandalar şu taýdadyr. 15 komanda oýnar diýe. Ony üýtgedip bileris ýigitler 18 ederis problem ýok. Gadagan zatlar. Bular okarsyňyz düşünilmejek zat ýok. Minimalny 35 dereje bolmaly diýe. O näme diýmek? Şu taýa geldiňiz lýuboý bir oýunçy. Kişisel bilgiler. Ana, 41-nji urovin diýe. Bu patsan gatnaşyp bilýär oýna. Ine şo zat diýmek şu 35-nji dereje. Registrasiýanyň düzgünleri diýe. Komandanyň kapitanlary roster kanalyna girmek üçin diýe admin ýa-da moderatora ýazmaly diýe. Ony nirden görýäňiz? Şu taýda garaň. Gara Pirana admin şu taýda. Moderatorlar bolsa Sakura Warrior. Şulardan ýazýaňyz şu taýda. Olary nädip tapmaly? Geldiňiz meselem genel söhbete sobaçkany basdyňyz. Ene. Admin. Ýazýaňyz şu taýda. Şolar görýär şuny, düşündiňizmi? Biraz öseli, türkmen halky bolup bir nesip bolsa bir gowurak ýere geleli. Ýazdyňyz, men Prakiýa gatnaşjak, näme edeli? Ondan soň rostera girmek üçin, şu taýdaky rostera girmek üçin size Praki roly beriler. Rostere girýäňiz da näme etýäňiz komandaňyzyň ady näme meselem pisler play it safe komandaň ady tag näme pis komandanyň ady komandanyň kapitany kim komandanyň kapitany kim meselem men Serdar komandanyň kapitany platforma näme emulyator kompýuterşik komandanyň düzümi komandanyň igroklaryň adyny ýazyp çykýaňyz nämäni ýazýaňyz birinji oýunçy ID'si Discord'a Komandanyň logotipi. Meselem, bizleriň logotip näme? Bir munt. Bizleriň logotip meniňki, mana ine şu. Düşündiňizmi? Düşünmedim. Odan parol login näme? Parol bes parol brat. Bes par şu wagt bes parol. Ondan soň zapasnoý oýunçylar ýazýaňyz. Rostere ýazylmaly zat. Ondan soň bir gezek etýäňiz rostere ýazylmaly zady bir gezek ömrüňizde bir gezek etýäňiz. Ondan soň Prakilere gatnaşmak üçin näme etýäňiz? Gelýäňizden registrasiýada kapitan komanda gelýädany biz gatnaşýas bu hepdedäki oýuna. Boldy registrasiýa etýäňiz. Çekin da samolýoda girme bilet uçjak ýeriňize bir gezek bilet alynýara dogrymy? Barmazyndan öňürtäm çekin etýäňiz. Ine şo zat. Results jogaplary şu taýda paýlaşylar. Çit ulanan o bu şu komandalar pul berdiňiz ondan soň wapşe hiç hili oýnap bileňizok eger çit ýa bir zat konfig ulanan ýagdaýyňyzda. Pulum ýetdi, onum boldy, bu o zatlara garalan ýok. Ýerler şu wagtlykça haýsy ýerlere berler, birinji, ikinji, üçünji ýerlere berler we MVP, iň köp kill alanlara berler. Şu wagtlykça top bire 15 bal, top ikiye 12, top üç 10, aşaklaryna okarsyňyzlar, bir kile bir bal. Meselem, siz top bir almadyňyz dogry dämi, komandaňyz 15 kill aldy, uje top bir alan ýaly siz. Kile oýnaň şoň üçin. Düşdümi bir aružasyz ýenjiň ejeň. Basyň maşyn bilen skowrodkalan. Zatdan ha Serdar 4 etap her etapda da 60 adam näçe komanda bolýar? Obşi brat 18 obşi 18 komanda. Obşi 18 komanda we e, A komanda, B komanda, C komanda, D komanda. 4 etap bolar patsany. 4 etap bolar. Hepdede bir etap oýnalar. A komandaň oýny şu gün meselem, şu hepdäň 6-njy güni bolar. Priblizitilno aýtýanda. Şo gün A komanda obşi näçe oýunlar oýnaýar? Erangel oýnaýar, Miramar oýnaýar, Sanok oýnaýar, Erangel oýnaýar. 4 oýun oýnaýar. Şu 4 oýnuň düzüminde obşi komandalaryň killeri, pointlary, näçinji ýer, o bu şu hemmesi hasaplanyp çykarylyp resultsda paýlaşylar. Komandaňyz barmy ýigitler? Obşagada bir million sany türkmen ýaşaýar-ow. Ýanyňyzdan kompdaşlaryňyz bilen zyňyşyň orta 2 dollardan, 3 dollardan köp zat däl, 10 dollar, 15 dollar, 20 dollar köp zat däl. No prizowoý fond olu düşündiňizmi? Birinji, ikinji, üçünji bolanlar meselem 100 dollar, 150 dollar nesip bolsa stavka köpeldigiçe utjak zadyňyzam köpeler nesip bolsa. Dogrymy gara? Hawa, hawa dost. Bu gün meselem 10 dollar atarsyň, komanda bolup, indiki gün 50 dollar atarsyň, 1000 dollar utarsyň belki. Düşündiňizmi? Şonuň üçin oýun oýnap bilýänleriňiz bar o, ýani görüp otyryn şu wagt. Ah, huýenli bir 6-7 komanda gördüm şu wagt. Öz polny zat bir-biri bilen gowy gowy edip oýnap. Düşünmedim. Tanaýanlaryň içindenmi? Hawa, hawa. NS-ler bar, Wolnikler bar, ýene e, bir NIP diýeme, beýleki komandalar bar. Täzele, täzele çykyp başlapdyr. Başda probuşny oýnaýas, üýşüp-ä görýäňiz, eliňiz alyşýar. I daway turnire başlalyň, kim haýsy komandasada bar, pon Türkmenistana reklama etýär şonda. Patsany. Şo komanda birinji ýer bolar ýaly. Şony hawa, naprimer häzir Garaň aýdyşy ýaly oýnalýar dogry däl. Bir komanda, iki komanda, üç komanda, beşinde üç dört komanda çykýar şo taýdan. Şolar öz arasynda alyşyp, zaýdyp, oýnap, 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 ondan soň dünýä standartyna çyksyn, düşündiňizmi? Bu diňe türkmenleriň arasynda, Türkmenistanyň içinde däl. Russiýa, Belarusiýa, Ukraina, Kazahstan, Özbegistan, Türkiýe, Türkmenistan tapawudy ýok. Obşi türkmenler, dünýä türkmenleriň arasynda gidip dur. Tm Stars tanamaýanyňyz bar bolsa Instagramda ýazyp Tm Stars diýip ýazsaňyz Itam köpüňiz şondan geldiňiz. Bilmeýänler, bilýänler hemmäňiz bir-biriňiz bilen paýlaşyň. Şo taýda köp zatlar aýdylyp geçilýär we Instagramda da paýlaşylyp geçilýär storyda zatda. Baýram, Baýramy tanamaýanlar bar bolsa, ine şu spisok dünýä standartynda ilk ýüzlüge giren oýunçy. Kim kim? Pälwan. Hä? Kim diýdiň? Baýram Baýram Pirana. Ýamyzdak. Allah Ye- onu ye- tanışalım. Ýel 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 gelip başlady. E, Turnire diýä diňe mobilde girilýärmi diýä. Şu taýda DD şatlyk diýip bir sorag beripdir. Şatlyk ýok, diňe mobil däl. E, eýtseňem boljak, ýöne kompýuterçiklaram bar. Mobil edeli, kompýuter aýyraly ony. Diňe telefonda oýnaýarlar. Islemezler brat. Telefon tablet edeli brat meň pikirimçe. Seň neme podpisçikleriň nememi? Emulyator köpmi seňkide? Emulyator bar. Şony birinji oýunda barlap göreli, nähili bolýar. Düşündiňmi? Sen ýa lobby açaňda näçe doldumy 100 adam? Doldy, sraz doldy o. Emulyatorlar känmedimi? Oňa üns bermedim, görmeli ony. Maňa goja komanda gerek diýen şu taýda bir-birine komanda gözleýärler. Geliň Olana ýigitler. ýazanlar tap. Discorda Aýdy, geliň, tamam. Discorda. Discorda geliň, DC diýip ýazsaňyz, DC diýdi bu. Disk Discord diýip bir programma bar, oglanlar şony girip skaçaýdyk goýberiň. Şu taýda Geliň ýigitler. registrasiýadan geçýäňiz boldy, kyn zat ýok. Diňe Bir Discord klandan skaçaýaňyz, bir komanda gatnaşyp registrasiýa- bilýändir. Ha. 2-3 komanda geläýmäň ýene. Bir komanda açylyp. Ana Discord diýip şo ssylka bassaňyz registrasiýa etseňiz biziň zadymyza gireňiz boldy. Ha. Nesip bolsa videosyny hem çykarjak 5-6 minutlyk gysgaça bir videosyny çykarjak. Şo ssylkany iberip durlar brat ýaltanma. Bäş Oglana altı satır tablet diýip. telefon bolýar diňe emulyator biraz nemeräk gitýär bile güýçli gelýär emulyator. Ýöne Hiç brat- ulanyp bilýärler aňarda. Ee, bir zat aýdyp geçeýin AD'lere. Telefon Mhm. bilen kompýuter bir-bir bilen lopma-lop gelen wagtynda telefon hökman suratda alýar da. Ya o FPS ýakyn ýakyn ar ýakyn arada şondan ok Uzakda. Aldırtmadı. Yiğitler onu zada çatın köplüğüne göre zayi ederiz. Düşündünüz mü? Kim nähili isleýän bolsa, siz nähili isleýän Ana- bolsaňyz da köpçülik nämen isleýän bolsa, diňe emulator bilen tablet mi isleýärler ýa em, e, diňe telefon bilen tablet mi isleýärler, tapawudy ýok. Näme isleseňizler. Ýöne köp gatnaşyk bolmaly, düşündüňizmi? Gatnaşyk köp bolmaly. E, emulyator bilen mobil deň gelmez ha diýä. Men düşünemok näme diýdi öyle. Ýa ony Emulyator zayi ederiz. kompýuter bolýar dost. Patsany. Şu oglanlar ýa ssylka basyň, şu Hawa. ssylka resmi giriň, registrasiýa ediň. FPS uly rol oýnaýar. Patsany garaň. Şu gün registrasiýa e, zatda ertirden başlaýar nesip bolsa. Ertirden başlaldan şu 6-njy gün ili e, waskreseniýe men özüm storimde paýlaşaryn. Kim istarsam paýlaşar. E, Zaýders oýnap göreli. Probuçny nähili gitdi? Oýunlar wapşe bolýarmy ýa bolmaýarmy? Geljek diýip gelmeýäňizmi ýa moşny gitýärmi? Düşündiňizmi? Arslap slişkim köpelermi? Şonuň Hawa, üçin komandalar opredeliýe komandalaryňyzy jemläň. Şu gün geçiň, e, ID kart alyň, atlaryňyzy üýtgediň. Komandaňyza at beriň, logo, nu özüňiz želaniýaňyza logojyk da ýasaň bilemok. Jemläň patsany, şu taýda Baýram, men, Pälwan, Gara hemmämiz şu zatlary aýtmak üçin geldik. Mana ertirem registrasiýa başlar ýigitler gyzlar. Ertir registrasiýa ediň. Boldy. Seri ID-ňi aýtsana maňa. ID 577 27 06 71. Oý bile ýatdan bile ekenim. Kompýuter aýry bolsun ýa. Boş toplana beremiz uje. Ýazsana çede ýa-da aýtsana täzeden. Boldy. Kompýuteri dost aýyrmaly bolýas. Hawa, Agyr, daway, agyr gelýär. Diňe telefonda, telefonda oýnaýaňyz oglanlar. Kompýuterde däl. Kompýuter aýraly. Boldy, boldy. Hawa, kompýuter güýçli gelýär, biraz bilýäňmi, ekranam ol oýnamasa aňsat. Boldy. Oglanlar şu ssylka basyň, skaça, skaça ediň, registrasiýa boluň gaty aňsat. Talyp bolsaňyz gön, göni 2 minutda etýäňiz o zat. Brat onuň sen nädip tapmaly Discorda giren soňlar? Şo ssylka bassalar, şu prямой meňkege girýärler şolar. Ha, prямой barýar. Prямой barýar o. Sen ara şeýtmeli biraz bir DM edip, o zat Instagramda goýsaň ýa YouTube'da goýsaň oglanlar görüp öwrener ýaly, näme goşulmaly kak. Wideomy? Hawa, ony polibom etmeseň düşünmezler köpüsi. Boldy, boldy. Şu gün şu gün wideony düşürerin, ertir paýlaşylar ýigitler gyzlar. Nähili registrasiýa etmeli diňe şo hakynda wideo çykarjak. 5-6 minutlyk bir gysgaça wideo bu gün çekerin. Ertir agşam saat 6-da Türküň sazy bilen paýlaşylar. Şoňa görä registrasiýaňyzy ediň. Bir 5-nji gün obed 12-de registrasiýa ýapylýandyr ýigitler. Hawa, oglanlar düşünmedikleriňiz bar bolsa, o Serdar ýene wideo ýüklär, YouTube'na, Instagram'yna şo taýdan görüp registrasiýa bolup, nähili edilmelisini görersiňiz aňsat. Boldy brat, aýdyljak zatlar şolar. Warrior sen açdyňmy? Hawa, hawa. Men bir açyp göreýin da bular wapşe ping bar diýer a. Meňkide açylanda nähili bolýar? Alýan gör. Oo, men komanda topladym indi. Sen komanda topladyň? Aha, bir adam geldi ýanyma. Rana menem Oglanlar. alagany menem girip göreýin. Gatnaşjaklar bar-a, gowy pullar bar, dogrymy aýdaýyn. Gowja oýnasaňyz bar-a, pul gazanyp bilýäňiz aýda şu taýdan normalny. Her gün bir güýçli komanda çykar bir-biriňizden bar-a oýnaşyp gaty gyzykly bolar meniň pikirimçe. Tak şo şansyňy sypdyrma. Stawka ulaldygy sürece ýigitler, meselem priblizitelno aýtýanda 10 dollardan 4 kişi bolup 10 dollar orta zyňan wagtyňyzda 100 dollar utup bilýän bolsaňyz, 50 dollardan wagtyňyz 1000 dollar, 500 dollar o size galan zat düşündiňizmi? Şonuň üçin şu birinji probuçny oýun oýnap görüň. Garşyňyzda nähili oýunçylar bar, garşyňyz siz, sizden üýtgeşik zat ýok, o sizem eliňizi güýçlendirip zat edip türkmenleriň belli bir ýere gelmeli däl düşündiňizmi? Ondan soň bu naprimer student sen dogrymy 10 dollardan zyňdyň normal oýnaýaň geldiň 100 dollar 200 dollar utduň gitdiň. Komanda bolup 40 dollar diýýär. Ýok, dost. Komanda bolup 10 dollar. Adam başyna 2,5 dollardan bolýar. Owa, 2,5 dollar. Rublde ne? 150 rublmy? Hawa, 200 rubl. E, metroň gapdalyna zyňyp gitýäňizler käbir ýatdan çykar. Aý, olar ýazar da bolan. Onça zat ýok. Hazırcak bolma. Çağır, arıyor, çağır. Boldy. Düşünenimiz barmy oglanlar wapşe? Düşündiňizmi? Düşünen bolsaňyz hawa, okey, chatda ýazyň YouTube'da şu an bizi görüp otyr. Düşünmedik zadyňyz bar bolsa patsany chatda ýazyp geçiň, soraglaryňyz bar bolsa. Lobby baş diýýärler bular many. Açan menem girip göreýin şo lobby. Ýa-da neme nirde? Bar ýer. Eee, lobbyny aýdyp geç brat. Zadam girsin. Pirana. Çata zyňdym. Alan menem Diňe çiz Discord edäý brat. Näme deýin? Lobby şu an Discord boýunça işleňde. Çatda çatda zyňyn. Efirde. 5 rubl bizde diýe. Vay anasını. Hany göreli ýigitler. Bayram bayram diýdiňiz hem bayramam göreli. He Baýram haçandan bäri oýnanok sende. Hayda bir Mercedes'in suraty var. Спасибо за подписочку. Sag boluň patsany. Sag boluň menä bir manat berjek däl. Ýok, o size size galan zat ýigitler. Pul berjegiňiz, pul bermejegiňiz o. Soň riskoý suratyňdaky ýaly maşyn sürenok tak şo. Sam смотри. Bu gowy. Bu gowy, bu gowy. Gaty geldi garaş açylýar. Açyldy. Arkadaşlar emulyator. Aýrylmaly. Emulyator aýyrmaly däldiňiz diýýär. Ýo dost çesn oýnar emulyatora. O zat bolýar kompýuter. Kompýuter owa. Muňa gara emulyator az. Şu şu taýdam emulyator az ow. Odan kim açda 11 17-däkini aýyrsana birinji durany. 17 Serdar Türkmen sen düşünde ýagdaýymyza ping ping bar diýýär bu PN ýok. Türkmenistanda ping bardyr. Hmm. Ýa ýaňy men bilen oýunda Türkmenistandan bir oglan düşdi. 400 ping oýnap ýörüp men diýýär. Ýanymda düşen. Anasını Bandan at. 400 Bandan ping. atdy ady. Bas. Duran emulatorlar Ýa Serdar meni çykarjak Emulator ýok. Emulator ýok ow 4-5 adam bar. 4-5 adam. Sag boluň oglanlar emäňiz. Boldy gara brat, sag boluň, habarlaşar sonda. Boldy boldy brat. Efirde biz. Yok emäňiz. Daway brat. Seri men çykdym Discord'dan. Ya men komandam normalnym bir. Sen komandaň iyi. Knol. Ya barsara kim böyle. O şol burada. Men ben Discord'dan lan koyar ya da beni banla berdin. Banlaýyn. Banlama oyun ettimdir. Sakura. Sesiňi açaý mähirli sesiňi eşideli. Iýmsim oturyp. Sakura. Ay sağ ol ha bu muňa gara. Gün batymy. Vay anasını. Anasını satayım. Biziň Näme bu ýerde? Duruň. Hayır, hayır, geldim, geldim. Ataba. Ee. Ataba. Sakura. Niresi? Avşat için gören. Ama Pinga soşina bar. Discord ugradaýdy. Discord ugradaly ýigitler. TC diýip ýazýaňyz. Bizde gelýär. Sesiň bar sesiň. Sesiň bolmaz nemeň bolsun. Ýa oýnap bolmaýar geç. Çok bolýanlar. Patsany indikini özüm hökman suratda özüm açan. Pink bar takım. Pink zatda bar, Warrior'da bar. По-моему. Bilmedim indi. Belki mende bardyr. Belki sende bardyr. Belki dünýäde bar. War Piranha. War Piranha'nın paraşütü açıldy. Ýok, bu easy easy görün. Ýa gaty gyzykly zat bu. Ýykdy. Kayf. Нормально. Pistol, mistol. Basdyň bratan. Krasa. Yzyň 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 yzyň. Vay. Nice, nice, nice. Bayramyň ýany adam bar ya. Ee, 200-300 ping var diye. Özüm açaryn özüm açaryn. Warrior'da ping var. Pamoyum Warrior'da ping var. Meniňkinem 155 zyňyp görü. Türkmenistandan girenler plus goýsaňyza. Şony göreli. Nimo TV. Aras diye. Очень офигенный fightlar bolýar ебать. Basdylar. Normalno çukur. Ýykdy birine. Fury Max. On paýtlar Fury Max'y. Aşakdadan fight var, yukarıdan fight var. Bir an çepimem geldi. Başka başka zat yok bakayım. Turan Turan. Turan yukarı çıktı kopları. Olmaytılar. Dur. Bas. Красавчики. Красавчики, красавчики. Pirana barmalı. Oy yıkılan. Yıkılan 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 da bir oynayayım. Ha, dört da bir oynamıyor. 1 vs 4 patsan. Yani görelim. Şimdi bir oynayıp başladı bu. Tomar kasket başladı. Kaldırma oynamalılar. Vay. Nice nice. Arkası geldi. Kapıyı açın oh, kapıyı açın birin. Kapıyı aç Pars. Общда biri hattu Näme diye? Hattu bak. Hattu bak. Vay anasını yatıp can basıp yatır abilara. Yo tutal. Türkmenistan'dan girenler var. Bak Türkmenski de. Şükür. Biraz kaldı. Oy. İşte bu güzeldi. Bomba güzeldi. Magam. Ana kem. Gir ana. Elo, uğrattılar. Kapıyı açmadılar ya. Vay anasını Hey, satayım. kapıyı açan ol. Geçtim lan ya. Hey, uryan uryan adam öldür bile mi? Bu ne? Yattı battı. Bak önkü döverler değil mi? Ay Rusya'da yoktu. İyi, erbet bombadan biri. Magam diye hene şu bratan bombasından. E bäri ölü. Oy yanlışlıkla çıktı aynadan. Aynadan çıktı. basın indi basın basın. Basın salamlaşın. Elik tarafım ba. Magam geldi. Aldın. Canım otur, canım otur, oldu. İnsiyor oturma. Canım oraya oturuyor bakın. Hem işin var fayda girip. Ne? Buluyor bulur birinci o zaman. Otur. Geleni de bitla oturuyor. O kelle de oynan patsani. Geleni ölecek olsan da bitla gidin. Doğru mu Sakura sen ya? Sakuram şeyde oynuyor da. Ölecek olsam da bitla gidin. Sakura F1. Eee, Sakura komandasına gidip berip du. Kimin yerdeligini. Vay anasını. Yok ben çıktım YouTube'a kaçtım atvet ber Goya oturayım. goya ayda. Beren at dedin Seriously? Çattı Indi at dedin geldim hadi görem yok. çıktım. Aça sorag berenok wa. Komandam yok menkiler komandam yok hiç kaçsam. Arkam bu. Sen komandan taşladım seni. Oo. Reddettiler evlat. Yek yeka koydular meni. Всё, Yek özü buraya da. Yek. Oo. Adamlar östü gitti he. Bak ondan sonra nämeler ettin? E, Hisa? Hiç eden yok. Dem alıp götün değil mi? Volling, vollik nereden oturuş gidişine ara. Vay anasını satayım vay. Vay anasını Meret. Ne oldu kanka? Ağzı aldı mı? Yürüyen, inden yürüyen Meret otaya çıksana. Riyad bratan canını bas. Canını bas. Aga cuma. Cum nerede külün çıkarttılar sen? Plus oldu be. Vay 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 Beril. Yine şey oynan da şunun komanda düzün özüňize patsany. 4 kişi taglarıňyzy adyňyzy jemläp komanda düzün oynan şey edip bile. Bam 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 baş. Bastı. Enes. Külünü çıkardılar. Külünü çıkardılar. Ha, на, на прямом эфире есть задержка, да, братан. 31 секунд. 31 sekund задержка var пацаны. Men 31 sekunddan soň işte. Asta Johnny. Hany bratan. Fightla. İyiyim 31 sekund. Sence? Sence? Düşünmeler verdi. Diňe gülüp geçmeli diýen bardy. Öyle jany ýok patsanın. Komik değil, komik değil. Komik değil. Şundan soň ýene bam lobby bar. 150 like geçeli patsany давайте. Vay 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 vay. Fightlara gowupdy. Bayram berdim sen Murat. Zonaň daşynda näme işiň? Ne oldu bura? Of o fightlara gow gidip dur diyen. E fightlar go gitdi da. Bırak. Bırak. Sen kime? E Drabaş bir şey gördün mü ne ama o diňe Drabaş bile pistolet çıktı. Ay senin men maňlaýymdan onda bile. Düşündün mü? Ey. Ne maňlaýlan? Şondan bile Diyeceksin adamlara bir caya girip 4 kişi aruja tap çık ye. Biz de bile Pochinkin bir bölümünü görsen hiç daha çıkmıyor ha. Vay Ay. anasını. Men oran adamda eline bir ay yömpi var, buram sıkar var arada. Şolar bir burç gelip geldiler daha sen üstüne. Elek tarafı görüp geldiler de. Ay bile. Tommy ay sağ ola yine bizde oyuncu yiğitler bular. Şunun özü. Komandası da bitler inşa oturandır o görsen. Hele. Bunun 1 vs 2 atışını göründüm bunun. Bas bratan munça övdüm davay. Davay Tommy. Davay Tommy. Owenin yıkılıp tutarım. Mene Aldın Tommy. Davay bratan. Bomba yedi onu gördün sen. Gözüngde, gözüngde yer. Tommy canın gitmedi. Yo bez problem. Senin sheet zaman, nem kask zamanı. Davay. Aa, skov açtı. Spray Tommy davay. Çıktı. Al Tommy. Normal pre-fire. Al, aldın aldın aldın. Aldı şu vakt aldı. Kaçma. Aldı, aldı. Aha. Kiranan komandası. komanda be. Ay sağ ol Tommy. What a fight. 1 vs 2 aytdym Ali diýip. Oýun etdiňiz siz Tommy bilen. Däle Bular- barsam bana koçun ka bak. Bular bile Börde pirana aşağıda kapıyın onda da biri can içinde lootlan batı elek yatıp can basıp yatıyor. Vay anasını satayım. Birine mi dipleri kapıyı açıyor şimdi. Vay anasını Ya satayım. hiç sistem kurlan o biliyorum. Bu eleki Bars dälmi şo? Biziň Bars dälmi oýnaýan? Ey, bilmem Bars ben. Gaming. Bars Gaming. Oýundaky adyň näme? Üýtgedip gitdiň adyňy. O bolsa gowy oýnaýar ol. Döwlede diýýäňmi? Hä? Bars diýip döwlede diýýäňmi? Bu däl ha. Dämi o? Aldy, aldy. Däl mümkin. Bu patsanam gowy oýnaýar. Bars öň Bars Gaming-dimi nämemi? Aý, haçandan bäri oýnamzok. Zaçem 31 sekund be? 31 güzel sayı kardeşim sen çaktın lan böyle. sen şey yapma bana. Biziň biziň öňki lobby paroly bilýärmiň? Neymiş 31 69 oýady. Adamlar Aý, öwrenişsin diýip. Hemmesi öwrenişsin diýip. Eyvallah. Murçik, krasavçik. Neç adam diýer al şeri? 32. Clown döwlenlerden sen. Ben muşta yıktım birini gördün mü? Ha, o gördüm. Hawa. O tarafa gowda. Var Diňe ýa, şonuň pan boldy, bermedi boldy. ýumruklap. Ýok, diňe şonuň boldy. Başga zadyň ýok. Arja, arja yoktu ya. Son komandan böleklerine gitti. Komandan bölekledi. Kim bölekledi komandan? Böleklerine gitti. Her kaysı bir tarafa gitti. He, pytratmadylar yani. Lobby Sesi var açan mı? Yo, men aşağı hazır. Men aşağı. Seni marlak gören mı? Munda ping var o. E sen sen pingten ölürsün ha. Bak anamı. Yo bra aruzam. Ya koy pingasın. Men şey ettim yarın. Yarın Ama adam yap biraz böyle. Men şey edip bir yerde ölsem diňe karşıda e, yanımda aklarsın endi günäni. Hiç özümde günä aktar men. Ey. Şeyde oturuyor o. Ya man aňsat geçýär o dünýä. He ben esiri gördüm ben de ping yok ho. Sende yok imanla. Sen açanın için elektrikler var. Kanka bilesem ping kimlerde var bilesem mi? Kim Turça'dan girse şu anda ping var. Eğer de sen açsanız kim Rusya'dan girse şu anda ping de var. Sen mi? Vay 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 vay. Aldın bratan. UMP oynatayım. Gitme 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 gitme. Вот красавчик. Vah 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 vah. 1 vs 2 aldı krasavçik. Krasavçik krasavçik. Hem onun karındaşı yok. Oho Suhan. Vay anasını satayım. Aşağıdakınız spreylap ya dabitlap yattı dostum kaldır geldi ya. Bas Suhan. 1 vs 1. Suhan. Oho böküp bilmiyor musun sen ne? Kapıdan girecek o. Suhan bozulupsun aynen. Öňe normal oynayat. O tay day däl o bratan. Ey bol on boldun. Şoňa atsaň normal. Aşağı bu bile. Yok orada däl bratan, yok orada däl bile. İyilik. Ay bol. Suhan ýeňe diýenler plus goýuň. Suhan salam beriler ha. Oy bile. Bizde düştü bomba. Ben abdeyim hatırlıyorum. Suhan elindeki aruja bizde zaruja yöne. Atayıp dur boldu. Hı hı, şey deyip. Bastım bırakan. Bastım. Prefire'ın gücü. Dikkat etti attı koydu. Krasavçik. Lobby lobby da bile. No. Fraki. Самое главное var zat пацаны. Fraki de çıkıp bolýar Kim bu? Mila. Aha. Patsanyň imo girmek isteyenler imo diýip ýazsaňyz kiçi harflar bilen imo grupamyz çykarýandyr. Terbiyeli olan ha. Ýol bilen gitdi gören bolsaň. Ýol nirde bolsa akkurat ýoldan gitdi. Dümpege zada çykan ýok. Krossowkam ýyrtylmasyn diýip. Pirana girýär girýär ýene pirana. Bayram gelýärmi ýene? Oý görkezsene. Ay, girersene. Girermiş kız. Virus. Красавчик. Bastar diye. Cry forever. Gafirinat. Oy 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 arkası geldi. Hani Meret atyp bir zajim. Aleykümselam. Vah vah gol gitti. Buraya gol gitti. Lobby boyla bratan. Lobby boyla. 150 like geçeli. Adam değil o Meret. Adam değil o. Kapı o kapı. Ay krasavçik. Güldanan KD'si neymişsiniz aslında? Ey tova. Bizden soralım yer oynanatlar. Ey, yaş, yaş sonra, yıl sonra, baryp KD soraýarlar. Gyz üçin gowy diýe 1.3. Aldadym ha, ynanmasynlar ýene o. Iki söýjen Hiç ýoguna. Nurçik daway bratan ýatmak saňa gelişmeýär ow. Bu ýaşda ýatypsyň ilerlän ýaşda näme etjek. Baýram ýaly bas-da. Bir vs 4. Nawiçok gelenini belli etýär tüweleme her gezek. Nawiçok? Näme etdi Nawiçok? Daha dogrudyr-a gelýär. Çatda gördüm. Not bad. Oo, dengi dengi dengi. Spasiba Navi. Aleyküm selam Murat. Giç gördüm mü görenim. Ee, salam berenim. At. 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 Vah bile ne повезло. Thank you bratan, thank you, thank you. Imo gruppada müň, müňe golaý adam bardy. Öň. Soň aktiwny bolmadyklar, köp gatnaşmadyklar aýryp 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 ýüzüň aşagyna düşürdim. Hawa. Özüň açaý seri diýe. Boldy. Özüm açýan häzir. Efirde açaýynmy? Ay sağ ol. Geçip ýatyşar ha. Aldyň. 3 2 1. Ýatyp at. Normal. Daway, zajim. 3 2 1 0. Krasavçik ikisi gitdi mi? Normalny. Bas. Bas, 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 bas. Блять. Indi oýnasaň seni göräýme seni. Hä, meretlere çykdy o. Aşak aşak bırak onu. Yenem aşak. Köp gitme köp gitme. Davay durdum. Aldın indi. Dur bratan dur jaya girdirme. Jaya gir. Jaya girdir. Al. Ben bunun uronları regit etmeyemem. Vay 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 vay. Вот это милая. Gowy hemme udaçi diýe. Gowy hemme zat diýe. Udaçi. G O W Y H E M M E Z U D A C Vay I amına. H E M M A. Hayda. YouTube'un anasını şey ağlattın. Naviçok. Orsçalap ýazyp ugrat, orsçalap düşünme daha. G W G W diýip dur ýazan zadyň. Spasibo za donatiki. Volik Meret. Meret bilen söz verdin. Bana efira çykaraş dost pizdez alýan 15 kilon üstüne alýan şu kartada adam oýmaýan meni görse gaçar ýa etýän diýip bile. Birlik çilem daýlamp ýoň. Vay ana. Konfig dämaýdy. 4x go atdy. Hani Mila? Indi sana balet. Näçe kilin var? 2 kilin var. Bu ikisini alsana. Aldın, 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 aldın. Alýa alýa Sağda, alýa. sağda Mila, sağda. Abo. Sağda. Vay anasını. Sağda, sağda dogan, sağa gara, sağa. Bagin yana gara. Aýdan Vay anasını. Ölme de ya. Şerif. O brat. Indikini özüň açjakmy? Hawa. Sen açsan Russiýadakilerde ping. Hiç zaten işitmedim. Kara kara hazır men açatyp bana Tursiýadakilerde ping bar. Orada ping bar. Seri, hiç sarı geçeyim atıp du. Sen gepler wagty atyp başlıyor sen. Kara tazal daýlama. Hazır Ýene men bu- Ýene atýar, ýene atýar, dur, ýene atýar. Takarım çıktım. Oýundan soňra aýdasan. O okamadı, düşün, e, düşünmedi gözerdi. Täzeden uğratdy, orsçalap ýazdy, hiç yok. I will cut you. Ay sağ ol. Çükün keser diýdi, Meret gördün mü? Oýnatmaň diye. Hani Mila, seni görüp duram, zan bilip dursun. Çaşarsan ikisini. Mança öwürimiz ýagşy. Ulan diýilip gitsin diye. Gitsin. Nere diýilip? Türkmenistan'da bilem yok açan. Açan VPN aýyrlar. Menem şu, şu wagt görüşmeler dowam edip du. Gel Selvi gel gel. Discord'a Kara? gel. Ayt, Discord'da an, mı? ayt anasını. Selvi mi sen? Ayt ayt. Kara, Ya ağız, ağız e, gepi dolup gidelim. Ayt. Abi ben kim düşündürecek olmaz kara. Ben Bildim açatmam bildim. Tursiýadaki- Türkler girse Russian serverinde ping çık. Oruslar Türk serverine girse ping çık. Şunu barlak görecek okuyorsun. Russiýadan gir adam. Köp Tursiýadaki. Mila çepin, Mila çepin. Vay anasını. Ve cayam geldi. Evet. Max ýazypdyr. Gyz mi bu? Ersin ýekin gelse dedi. Awa Milaya gyz. Meni Böyle Aha köp köp bilmedi. Sen diňe 1 vs 2 at boldy. Vah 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 vah. İyi etdi. Yani indi orsça okuyayım ki. Bu Türkçe mi ki bu bile? Hani gel uğrattı da uçak hazır. Go fight olacak koptu. Meret sen de Meret. Hani? Hani Meret? Yeleğine. Vsem udaci, vsem top 1. Да çok спасибо da. Türkçe yaz Türkçe. Türk çok eken bu samsına. Orsçası yok eken Ay sağ ol. Pulemyotunu aldı. Rabit gidip yatıyor. Rabit gidip yatıyor. Красавчик. Öldüm, öldüm. Баги olmasa tutulmayan bir esedi. Теперь все читаемо diye. Но, блядь, okap произношение хуёво boldy. Türkçe yaz Türkçe. Şu alanyňy e, Google Translate'e yapıştır, Türkçesini çykarýar, şonu uğrat. İki komanda geçti bunun yanından. Selviş hoş geldin. Selvi gelen bolsa çat bolup başlar häzir. Selvi bilen näme gepleşmeli gara? Oňa gepleşmeli. Sen salam. Bastın. Oňat, oňat. Selbi keselläpdir. Selbi bilen indi diňe burnuňyzy ýapyp gepleşiň. Gaýrat et, bir şey ýetenok. Näme gaty gysypdyn? Dem geleni oýun. Spasibo za Sen sen подписочку. burnuňy opasno. Gowy Sakura özüň gowumy? Sakura. Sakura diýin men bolanda. Sakura. Başdan bäri şey diýene ben. Gördüm görelim. Hiç düzedip bolmady seni. 31 sekund. Zadержка Sakura. 31 sekund. Magi 30 sekund. 31 sekund. Ne wri. Voý hudaý. Goýan adam men. Обманщик. Assa Johnny. Seniňki braçy bar. Sen oýunda diýen Sen naobорот. Gözde ýere. Hmm. Garaň aýdan turnirine nädip gatnaşmaly, birem bahasy näçe? Hanymlar we jenaplar, dostlaryňyz bilen paýlaşyň, ertir, ertir akşam saat türküň saady 6-da wideo paýlaşylar, nädip girmeli, nädip gatnaş aýdyp geçdim da efirde mundan mundan öňki oýun başlama, şu oýun başlamazdan öň aýdyp geçdim. Ony her oýun başlamazdan öň aýdyp geçip bolmaýar da. Wideo paýlaşjak, nädip registrasiýa etmeli, näme etmeli, ol bu şu. То, что birinji oýun это бесплатно, пробно, потому что gaty kän sorap ýazýarlar, näçe bermeli, näçe nädip girmeli. То, что первое, это diňe probny diýip bir düşündirseň повторно. TikTokda o gyz bar bilýärmiň? A wow diýemi? Спасибо за подписочку. Bilýärmiň şo gyzy? Sakura bilýändir ony. Bilemok TikTokda oturamok. Sakura bilýärmiň şo gyzy? Zada gitti disk. Seri ço açayım ben paka. Yok men açayım bırak men açayım. Kim? Seri son bizlerden Av- aşağıda diye, içeride av- pink boladı. Barlak görelim bir oyun. Türk mü o? Yok. Mesela bir kız var Discord'da- nauşnikli, zatlı, pişikli, nauşnikli. A wow He, diye her Sterva ikili. PUBG mi ya? Yok. Ya da değil mi? Ondan bana Seri. He. Bana login parolü zattazın WhatsApp'ta ya Discord'da ben Mesela şöyle sıra aytın açan vaktinde. Ha. Ay Ay, bu arada Fere son var ben hiç kam var ya. ben son Efir ben 30 komandam sekundda soň aydın öyle. kim? Ka Sen kam de komandanı cemlep bir ayırıp öyle. Top bir aldın ay Pir- komanda cemlep. Pirana da mı yani? Pirana düştü komanda yere. Yukarı saldı. Pizdes bomba. Vay anasını satayım. Vay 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 krasavçik krasavçik görelim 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 görelim. Ve aldım. Aldın aldın aldın. Красавчики. Красавчики, красавчики, красавчики. La men komandam yok barbarlar adam geläýin mi? Barbara Yarısı. Tolsan Ölseniz 96 yazarsınız. kilo çıkardı. Ölseniz zaten sövüp diyemem. Ee, Planşet dövüp. Däle oğlum. Evet, olanlar munyalak turnirla 100-200 sany bir ayda olarda prosta insta podpisasiýa edäýmeli. Bayraklaram 400-500 dollar diýär. Vay anasını satayım. İs, Reklama. İslam, İslamera şolnya 400-500 dollar bayrakly turnir maňa tap beräýde brat. Men özüm gatnaşjak. Eger kompýuter bolýan bolsa da. Telefona geçiyorum gatnaşıyorsun. Ay telefonu Gön. isteme ýokary garap aýlanyp beräýmesin. Ya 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 tamam. Zady daýsana, po monitoru neme daýsana bolmasam. Näme diýen? Обязательно sana telefon. Po monitoru vodi palcами diýen. Обязательно sana telefon. Aa. Mıň mıň diýdiň bir ada diýdiň. Düşünmeden sen. Yok düşünmedim. Mıň mıň diýdiň. Birinji olan Mıň mıň komanda. diýen ok. Ya, Lobot ya. Riyad, Volnik Meret 11 kill. Men perevodçik sen. İkinci olan komanda 5 kill. Killleri yok patsanların. Üçüncü olan komanda takımı 5 kill. Annihilator diye mi? 2 kill. Vay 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 killer ara. Gaty düşük killer. Raid 7 kill attırım bana da. Hele şaca 5 kill. Sraz ölüp gittiler o köp kişi aruja tapman ölüp gitti. Timo Bors 4 kill. Seni öğrenin kaç killim ha? Kaç öldün? Beni mi? Beni, Kaç beni görme ulan. Muňa Men gara, hasary Fury görmedim. Max. Başatdan hasary görsene. Fury Max 0 kill, bile. Black Hearts 2 kill, sag bola. Warrior öňüne okajak bizden däl o. 1 kill. Skoroj diýemi näme 1 kill, normal. Hany sen nirde brat? Ya men men görüp oturma. Men 91 zatdadyryn da. Yo, komandaň baýa bir çekipdir seni. Komandam Ay. ýaşapdyr. Ay ýaşar adam balkonda ýatyr ha bile. Gapyny açdyr. Ýazýar gapyny açdan oňa. Krasavçiki. Haçan açaly diýe. Häzir açylýar patsany. Häzir açylýar. Soňky 11 like galdy patsany. Давайте, başym. Donat ugradan wagtyňyzda Noviçogyň kel okal normal okalmasyny isleýän bolsaňyz türkçe ýazyp ugradyň, türkçe. По-турецки понимает только женщина. O da kur. O da tak, şu näme? Bir hakmy ýa bir günlük mi muny? Fazla açylmasyn ýene. Bir gezeklik. Bir günlük açylyk diýem. Işlerde E intiham nemeden Koreýa serwerden girýärlermi? Ýapyldy diýip bilýän ony. Birinji şahs açaýyn men bile. Hemme kim bir-birini yüzüne arak Açsana geçsin. birinji şahs wah. Hemme kim bir-birini yüzüne arak geçsin. Ne ne açma açma açma. 418 10 02 418 10 Çağırsana 02 beni. Çağırayın. 418 10 02 Men hem çağırasan seri. Bol bol bol. Çağırıp bilem çağırdım öyle. Normal komanda göre sen Var yer bol. Çağır çağır. 400 tak. näme? Hatta biri Warrior go oýnaýar diýip ýazypdyr. Warrior bot go. Neris go oýnaýar. Warrior başga zat Oýna ben no. Okey okey okey. Kim yazan? Ben barsam maňa alyşyp böyle. Kim yazan Ýazypdyrlar. var ya? Ey okumadym adyny. 418 10 02 patsany. Gidey bot. Motora satylýar şoň üçin. Adı ne Gidey bot. Var ya şu. Düşün adı on adam. Akıllı Oyna bir adam oyna yazan. düşünýär diýen. 418 Oyna düşün adı on adam yazan. Dol Dol Süleyman diýýärmi? Bir zatda. Bile, ben komandam toplanmayan merhel adamlar gir başladı. Oho. Men el çat çata zyňamıyor ama bular nereden gelip başladı? Vay Ay, anasını. aydanlığına ne şimdi Druzyan'dakiler aç parolsuz koyan Tövbe basın. tövbe. Bir hem giren yok komandamdan. Nattır torumuz var ha. Ay anasını. Mama kara. Vay anasını satayım. Meniň az libim çyklamaydyk geçeýin mi? Aga Cuma. Tommy. Ondan soň Night. Çeri. Tasaldan aydaly. 418 10 02 ey boldun sen по-моему girip. Aa, ben çıkamam ben. Bir özüm var. Kimler bilen durup bana bellenmez. 29. urbin diye. Hilası ayırsana. Kime? Komanda 3. Komanda 3. Sil Silas mı? Bile täze açyk gelipdir mi? Oyun görkezer yani. Koyalım ha. Uçar da TikTok'a video çykar da näme? Näme diýdiň? Dursun mu? Ey dur. He? Ya gel kardeşim beni öldürür de ne kat. Vay anasını satayım bu izleyicilere gara. Duruyorsun izleyiciler. Yok, hayır. Yanında de. oturan. Bunların hemmesini ayıralım. Kapat kanki kapat. Hayır öldüğün doğal pet shot olsa. He. Yapıp çykýan biraz. Aýryp yok etipsen. Yok bolayın yok bırak. Bäre girip O ýatyp. ne ey tuğleme gatnaşýana kende Gatnaşýan. prosmotr az görünýärler. Ha 107 kenim Hemme oyunda. Hemen Girýär, oyuna görýär, girdi. oyuna gitdi. He, he. Ve telefona çıktı. Görseler ha. Näme üçin donate baranok brat diye. Donat uğrattın brat. Tak göreli nirden donat uğrattın? Eee Nip e, brat zatdan uğradyp ýatyň sen. Pesten uğradyp ýatyň. Biraz köprä uğrat. O ýokara Kim çykan Nip ýa o. Devil mi? Nip Ates diye. Nip Ates Ates. mi? Biraz beýikden uğrat beýikden. Perva açıpsın mı? Pervitsi açıpsın. Däl oglan görmedi. Hany göreli hany brat. Emme kim ýokary garap dur diýen. Eý şu wagt mende-de bar şu wagt näçede. Eý girip sıfırlap çykarsyň da. Eýde. Bir bilçe. Dur men Discord'dan çykan gelýän ha oglan. Boldy. Yani demedik gaýdan o. Ne var? Resim var o bilen. Boldy. Görmek geleýin hadi geç. Tamam çykaýdan brat. Aa şey çykaýdan. Vay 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 vay. Näme üçin zat urbinleri pesleri vay anasını. Pink näme o? 250 pink näme o? Sakura. 250 pink näme? Sakura. Hat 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 Sakura. Sen kaçıyorsun. Pink 40 normalny şu wagt gara. Hat Dubai hat Dubai hat Dubai sen. Men prичем berdi. Sakura 150 pink näme o? Aý atla diýme diýme. Kim o gyr? Park o. Hiç. Biraz sürece bak gitme Vay yani. anasını Sonra şöyle oynayalım. Kilometre Allah tam. da olmak Sen, sen zadın kova. Allah verdi. Yok sen yoktur sana. Patsany pes urbinleri çykarmamyzyň sebäbi köpräk cheat Ey, bir gül otyr abi. Neyse size. Seň sesiň gül oty. Tamam brat, seň sesiň gül oty. Çetren yok. Lord bes parol şartlık. Şu wagtlyk bes parol häzir bilet. Ýakyn fight'a kimler girdi häzir? Ýakyn fight, ýakyn, ýakyn ara. Şular gidip barýar, şular göreli Tommy. Agajyma Tommy dik başa aşak gidip barýar abiler o. Geç gittiler ha. Kim var yakında? Ha? Ha? Ana Skopi Boki. Rus serverden açaýlyň diye. Indem Ruslarda ping bar gerek. Kim nereden girýär we parolyna ey Parol näçe aýdyň Pinki näçe ana? açsyn. Telefonyň Pinki parol näçe- ýazsyn emme kim telefonyň parol ýazsyn ana? Dur, dur pinki näçe ýazsyn chatda. Otur. Zıplap zıplap aldı. Malades ekeniň. Malades, malades, malades. Ýakyn fightlar pizdez gowy bolýar da şu первый лицоda. Diňe ýakyn fight da. Ýat ejiň ýatyp bilen baýmasyn şunda. Şundan mı yaptığın tapylar o. Arkasını diwara ýaslap. Saatlik görünen atlı Vay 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 vay. Dohan. Şatlyk görünýär diýe Warning paha. Gitti bratan. Şartlığı korkutma sen. Şatlyk näme? Korkudun ha sen döwlet bilen sokaýan surat. Kaç kaç bratan kaç. İzin araman kaç. Kaç günah öyle be lazım. Sağın çıktı. Sıkın çıktı. Biz de zaten bak. Красавчик. Красавчик. Молодец. Bular girip yok diyor. Так, так, так. Нру. Нру. Yakın fight başladı mı? Hı? Aldın Murat. Krasavчик. Murat'ı vurdum. X Max. Ебашим, пацаны, лайкосики. Давайте, давайте, давайте. Näme edip görelim. Aha. Ay, sal, Nova. Adam fight edip ýatyr. Fear, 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 Wolnik Meret. Tövbe jazitdi. 180 pingdi. Третий лицо açdy. Boldy patsany. Третий лицо oýnarys. Habibi, häzir girerin bolýan bir minut çykaýyn men. Okey. Böyle girjek. Ýok, adam edildi karoçe. Kaç klient geldi. Klient geldi? Aha. Ekzamen kömekleşmäne. Ekzamen kömekleşmäne. Aý, sag. Ekzamenem bileleşip girýär bular görýän. Know me. Bir özüň galdyň. Meret bular ikisem içine gitdi. Vay krasavçik. Think norm. Kaçtı krasavçik. Kaç bratan. Elin geldiğinden kaç. Al. Kamera var. Kamera var. Öyle komandan bastılar. Ay, ha, öyle başka komandadan geldi. Bir bilmem de. Burası Başka komanda. Başka komanda. Vay vay 4 komanda var. 4 2 3 4 5 komanda var. 4 4. Erbilis okuyor yani görseniz. Vah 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 vah. Demek ki konteynere girip durlay bile. Ayak ses verme anasını ver bakayım. Ses çıkarma anasını. Kıymıldasan gelirler. Ýöredin, ýöredin pomoýum. Vay blin. Красавчики. Oýnadylar. Mergen. Mergen yeni düşüp şataya düştün ya. Yine de bir tane Bak Mergen. Da bitlediler ey Mergen. Näre adam avlar? NBG. Atdyň bratan. Kepin geldi. Vah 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 orужие almaşyp da bitlan olduň da. Merdiň da bitlaşdy. Kill almaly otayda kill kill. Aleykümselam patsana. Aleykümselam. Hoş geldiniz. Sapalar getirdiniz. Donat uğratmak isteyenler. Donat, donat, donat. Küçük harfler bilen donat diýip ýazýaňyzlar. YouTube'da sponsor bolmak isteyenler kanalda sponsor diýip ýazýaňyzlar. I всё. Zen Victor No 1 diýe. Bu patsan pusy gurup dur ha. Köprü pususy bar. Pizde dolu bolarmy kaýnara. Bu näme etdi? Az bir türkmenlerem başlan bolsa indi adam başlar. Köprü. Havadaki. Cemleşip gelmekler. Oo, hoş geldiň, hoş geldiň. Köprü söweşe diňe Discord'dan alylda gürleşip oýnar ýaly. Köprü söweşemi? Olam bolar. A to düşünişmezlik bolýar o tarap bu tarap özüňkini öldürýär hiç bolmaýar. Ökýär. 20 kişä 20 kişi diýme. Maşyn bazar gowlay. Maşyn bazar iň gowusy şo diýme. Başyny iýip ýöreler bular. Drop'a gidip barýarlar. Drop'ta hem adamlar bar. Ana. Ana Walker anany görýäňiz. İlk yüzlükdäki patsan. Nädip oýnaýar garaň. Aha. Charlie AKM. Çepiň hem geldi. Çepi görmedimi? Çepiň geldi. Çepiňe hem gara, çepiňe bratan. Uzak ara elýär sen. Öldün pirana. Eýlekiler at, eýlekiler. Aýakda duran ata o. Aýakda duran atan ýoklar ey. Ýykyk atyp ýatyrlar. Sabitla işine garamam. Magam. Bunun komandası däl eken ha. Uzakda, garam ýykyk at gelýär. Aýakdakyny atamam. Afgan, Afgan. Aleykümselam Asya. Aleykümselam. 150 like geçtik Dildana. 200 200. Daş doğru. Mende näme 131 kösüp dur. 165 bak. Täzede. Refresh'tan. Hä. 300 diýjek onda otur. Bas. Bas. Magan, bu patsanam gowy oýnaýar. Ýetip giden adamlar Arslan gelipdir. Arslan. Zaten maşynyň bagažynda galypdyr abi. Arslan Uzbek mi sendi? Uzbekiller. Arslan. Oh, Uzbek. Patsany, fight, fight, Pochinki arasında. Ben onu ölýän Uzakdan hem onu atman sanat diýer ha gördün mü? Ey brat, bilmedim hemene. Bana çatı bir atlaran itti diye. Oy hudaý. La bombaly tutuldum bari. Yatıp geç yatıp yatıştım bana. Ee, öp ýatyn ha. Spiskdaki Zaten oýnaýşyna göre häzir ýakyn fightda näet ýazap. Gitti fight ha. Al gider dostum ya. Maşyny saklap. Häzir moşny kibersportsmen gelýär, kidis kelebek diýip. Bir aýdan mi sen açdyň ha? Ha. LMS bilen LMS bilen oynadym o. Hudaýma. Ha. Warrior. Gowy. Eşit Warrior. Sen ne Warrior'ın internet. Warrior'ın Aý, internet pes. Pes Bilmedim pes. düşünmedim ben ey ýagdaýy. Bu aýakda atyp ýatyr abi, o ne o ne o Häzir uruş döwlet. etmäne gel. Gelýär häzir. Koýsaň ha hudaý var dik Beýle. geler abi. Menden emes o da. Neo, Aysal, Victor Reis ýatdy ýere 3 kilo abi bratanyň. Aldyň. Kibersportsmen gelýär ha. Pis kelebek gelýär, pis kelebek. Adam oýmaýar haydi. Neo komandasy. Hemmesem Neo eken ablaň o. Aydın mı bularda? Yine igrok. Muňa ra. Karı reload edeniyor apak. Zakrit. Bak elem oyunda elem inçe görünüyor ha. 10 gezek reload etti bu. Prakiler sorap otyr. Praki. Patsany, Praki hakynda ertir Türküň sagady bilen akşam saat 6-da videomuz paýlaşylar. Praki hakynda video çykar. Köp düşündirip geçdik. Her gelene täzeden düşündirmeli bolýar-da. Ertirki videony sypdyrman görüň. Waý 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 Dabida gitdi. Aldyň Raiden. Bar kill seniň şo öňde görýäniň. Aldyň bratan. Duran adam atyp bilmedi bu diňe ýöremeli dä muň öňünde. Dursa eýim şaşýa-da. Aleyküm selam patsany. Aleyküm selam täze gelenler hoş geldiňiz. Ölende ýaňy bir munt boldy ki sraz loot bereý bu toba etme. Saňam bar, saňam bar. Raiden. Ýykyplarda bitlenmezmi kan Hudaýjan, amin. Öldüm. Saňam geldi. Sag gördüňmi? Görmedi sag. Ay ýöredim sen. Men Özbekistandan, Taşkentden men diye. Hoş geldin brat. Oy, arkası geldi. Bakaman da bastı. Hop. Ray Bega diye. Aleyküm selam. Aleyküm selam patsany. Давайте лайкоски башим. Dostlaryňyz bilen paýlaşyň. Paýlaşyň, paýlaşyň. Discord'u bilýänler barmy? Discord programmasyny ulanyp bilýäniňiz barmy araňyzda? Şu 90 adamyň içinden näçe adam Discord'u gowy ulanyp bilýär? Ýa gowam da normal düşünip plus goýsaňyz ha. Discord ulanyp bilýänleriňiz plus goýuň. Bu adam ýazman bilen öýtýän şu wagt neme. Discord'da mı? Ýo. Çede ýazyp bilýärlermi şu wagt? Näme ýazyp bilýärlermi? Çede, çede. Çede ýazyp bilýärler o. Hemme kim ýazyp bilýär chatda. Abone bolmadyk bolsa ýazyp bilen ýok, podpisat etmedik bolsa. Dogry. Ýok, man podpisat etmeli. Podpisat etdikden sonra 5 minut geçenden soň ýazyp bilýäňiz. Täze gelenler şu an. Vay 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 vay. Nipler gowy oýnaýar bara. Nipler bar, NS-ler bar, Ripler bar. QP-ler bar. Volnikler bar. Hany göreleni. Ene düşünýärler o. Düşünýärler, düşünýärler. 90 adamdan 5 adam ýazypdyr. Raiden aýtdym ha, igrok bu diýip, igrok, igrok. Diňe bomba atýar-da. Bombacı mülayim. Red Zone, Red Zone öldürdü gördün mü? Belli Red Zone öldürdü bu. Sağ tarafından bar Raiden. Birden. Alacak. Köp köp alacak hadi köp köp köp. Gel Nikita. Patsany Murat Murat Johnny mi? Murat Chatda Ataşoğlu. Aa. Ateşin oğlu diye de. Saadetler top oynatman Anlıyorsun sırası. Geldim es chat. Мощный пацан, мощный fight на город. Так, kime o işte? Nipleriň birine goý. Tak, tak, tak. Olsun. Dese goýany. Atletse goý, o, atles goý. Gel, hoş geldin. Evet, mesela. Ýene lobby bolýarmy? Bizde. Aa, buldum. Neresi kapalı? İyi ki. Ha gelsene aşağıda otur Serdar gel olar. Ilk aşakda bolsa göter. Bam, включим. Hoppa. Külün çykardylar ha. Geleniň. Malatsy. Lobik maça Serdar. men itler. Ho. Ho. Aşakda Nick yok mu? Bilemem. Kapalı değil. Yayın odası. Nick diýip bilen ýokmy? Ha men diňe danat manat uratýanlar salýan hata şoňa. Gel Niki gel gel. Basyp durandyr ejeň. El aldygyndan basyp durandyr. Girermikäm girmezmikäm. Geldim ya. Selamun aleyküm. Aleyküm. Selamünaleyküm. Oy oy. Ne yapıyorsunuz ya? Ne ki? Ne e, Pirana diýer ha Discordda. Ne? İlk yüzlükdäki oglan Türkmen. Eda da emme gelen Oh. aytip çykjak mı? O komandasy bar. Ey komandasy ýok şu wagt. Barbarlar oýnaýar. Menem aýtdym. MRH Nick diýip bizde oýunçy bar diýdim. Bu Klana bot gerek bolsa men Yok. Az indi meselem oynaya değil mi o? Sen garanat bir atsan fight de doğru mu? Yakın fight'na başka arujа gerek, uzak fight'na arujalarını götür meselem. Can yok mu? Can Ha. götür yani. Üç Şarjör. buçuk kazar. Yelek, Şarjör yelek, değiştirip ye- geri yelek verelim. yıkıldı mı yelek ver bile. Gördün mü? Şarjör Boostlamalım. Vay anasını satayım. Kaldırıp veren. Gel bayıp gel. Onu almalı, bunu almalı diye oturuyorsun. Nerede? Şundan mı? Oho. Vay amına koyayım. Nerede onun adaptörü? Nereden? Böyle. E ne yapıyorsunuz ne ediyorsunuz? İyi misiniz herkes? Aman. Oo, daha şükür seni. Anasını Yaltanman yaşatıyoruz bize. Şunu başarsan oldu. Yaşa İl, il güne azarın değmesi oldu değil mi? No. E, Serdar parol goýup açaydy diýerler girip geçip bolanok diýe. Beni başka adam öldürdü Türkmenden diye. Özbek öldürdüm. Donate okladım çıkmadı. Patsana e, düşük donate uğratsanız çıkmıyor. Näçe donate uğrattınız? Nip atet uğradıktır değil mi? manat. Diňe nip atet uğradıktır şeydir. Спасибо, братан, за донатики. Ulurak donate uğratmalı patsana. Ulurak donate uğratmalı. Bir 500-600 dolar. 10 milyar 30 milyon. Efir 5-600 500 dolar dolar bir gelse insana. efir yapılıyor şu vakt. İnternet git ben indi kepte ilendi. 500 dolar 600 dolar. Niki oynay onda. E, Meret Meret ýer satyn alyp bolmaýam diýere. Yer satın alıp bolýar Meret. 10 dolar. Brat. VIP olacak bolýan da. 10 VIP milyar işbe. 30 milyon. Niki oynayacak mı onda? Ee, bayram bilen. Tamam. Bayramın takımında. Yok o ne hemen oynamasa o telefondan o ne FPS hemen maskara olana takip. Onun kam 14 Ya men men ýagdaýymam şu an seňki. Fight'a girip bilen bakda. Şu botlar aylanır arkadan. Adam oraya çok kork gidiyorlar abi. Golf yetişince aynı. Amına koy. Balkona geçip cam basıp yatı. Oradan piyonla değil oldu yatı. Hiç mafya açacağım. İyilik kısır canın içinde lootlan. Yatı ben ettim. Vay anasını satayım. Ya tam komanda düştü de. Dün Ankara oyna oturdum onu arkamdan bir aydaydı. Ha o gece arkamda. Kesti lan o. Baga giriyor mı? Tava öyleydi. Ha öyle dikkat ettim. Tavalamış bir yerim tamam mı? Oo neçe vakt devam et. Yani. Devam ederle patsana. Şu an 10 oldu. Yine 1 saat, 1 yarım saat. Sera 10 dolara 10 dolara VIP bolýarmy diýe. Ova alacak bir yer berayda. Kim yazıp onu? 10 dolara. Ibiza Aa, ýazypdyr. hawa brat, 10 dollara VIP. VIP-ye girýäňiz, e, donat uratýaňyz 10 dollarlyk, komandaň adyny ýazyp. Ondan soň men sizi VIP gruppa salýan, login parol şu taýda öňünden berilýär. Ey uğrat diýip bu wagt ugratmasynlar. Tek bakan emes. FTV jan paýlaş. Ýok, ýok, o lo, prostoý lobiler üçin. O obычный. Eýleki Birinji girip Ha. Pride görýärler. üçin däl. Bu, bunuň üçin. Ha, boldy. Özüm düşünip otyryn diýip. He. Başga biznes gidip ýatdy. Vay anasını satayım. Красавчик. Красавчик. Howada düşürdi. Näme diýe? Hard kill diýe. Adyň belli o hard kill. Конечно, Bize durumlar. gel la yakala. O ne Sen onda Ibiza'ny al, Nick'ini al, Bars al. Ana komandan düzük. Herkes de 15 FPS olsun 45 FPS oynarsın. Ba matematiğem yok çağanın. 3 kişi oynamayın da 4 kişi oynayanız. ha o Şu an can adam gördünüz ya. Şunlara dön. Özünü hesaplayın yok düşündün mü? ben bildiğimden kale yaparım. Belki sıfıra falan iniyor olaylar yani o yüzden saymadım. Yo, Nick'ini Tam atıp oraya da yetişmeyler. ben de ölme ya beni. Nick'ini atıp yetişmeyin. Görmeyler. Bir önünde bir izinde bile. Yitirme o ki. Atı o Türk ama adam başka yerden çıkıyor. Bence men yer beram diye. Yer geçemek bırak diye. Yiğitler kızlar, e, donatlarınız uğradın. Tabağını alıp gel. Karoçi Selvi işte. Tabağını alıp gel diye Selvi. Selvi gelse adam köpek başına veriyor. Donatlarınızı uğradın. indi Vay. Prostoy sprey yıktı bir yerine. Zeus. Zeus, Zeus, Zeus geldi bu. Respect. Kağıt okudum Meret. Danadın uğrat Gelen da. Boldy. Kağıt okudum danatlaňyzy uğradın. Indiki efirden başlarız brat. Kör bu Kör boldular ötden hemme встретились diýip ýazyp dura parol goýun diýip. Boldy boldy Girip brat. boldy. ýetişen oklar. Boldy, Yatıp boldy. bilen oklar yatıp. Vay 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 forever ara Aa, girdim. hawa. Yatıp bolan Ha, ya. forever barmy? Try forever. Uy bile maşyn ýardylar. Maşyn ýanynda çilim çekmek gadagan gördüňiz mi? Cover 600 ping diýär. Vay anasını. 600 ping mi? Diyeceğin bir Pochinki'den çıkıyorsun, bir George Bull'dan çıkıyorsun. 600 ping nedir ya? 600. Oo. İnsanın gözü kanar ya bu oyunda. 600 Bir de son alanı Bir de adamlar bular var ha, soğudu böyle. yere yatan wagtda özleri görmeýärler, uzak ara görýär da. Ne şosu yaman. Gowy bence. Yatmasın. İşte şonu aýtmaýan. Grinch deyip biliyorum ben. Adını görüp dursun onunla Grinch. Grinch diýip giren bayram diýe. Ben de Grinch. ekleyen bir istek at ya şöyle kim onunla Grinch Ha. de adını görüp durun birisi. Ben arkadaşlık isteklerim. Tavla edem yok Öyle damak vardı. Aynen 31'de kaldı. O üç damak birini çıkaryan ondan sonra ekleyin. Yaptın hep gelir yol hep gelir de. Ne hemen yatmaya hassasiyetler düzelene Vay haydar. Yat yine durun. Koray koy haydar haydar. Bunlar sonra da baksana. Yok mu diye. Şimdi kendi Ee, Squid Game'a mı gitti gerek? bitti. Tamam mı yapalım? Onda men ucele edecektim. Yüzü şıkalı edecektim. Parlak görelim bağ olsa. Ne ucelik? Men men utardym to birinji. Sen onda O da Ýöne Squid Game ýatyp etmeli onu ara. Ýatyp etmeli. Eh, Ýatyp ýatyp bolana. ýöräp bolýarmy onda? Ýatyp bolana. Bolana. Oturan bolmaýar ha. Hiç zat ogrugam ýumrugam atyp bolma Diňe diňe ýöremeli. Vay ana. Ha. Eğilip sağlı soldan edip bana. Ýeriň ýeri gowy. Iň gowy ýerlerden biri. İlyas Türkmenoğlu, Serdar Discord, Alay. Nip komanda güýçli oýnaýarlar hemmesi prayka gatnaşyp ýörenler. Nipler mi? Yes, Nip Atec, o Nip Ýaş. Bilýärler da anda komanda oýunlaryny, zatlaryny. O Orslan praykilerine de köp gatnaşýar. Üçüncü şahıs koyayım diyor. Agladylar hemme perwilitse. Birincisini aslında var ya, birinci şahısta go oyuna uğraştı ses kas. Ses Go kasyp ola ha? üçüncü Vay ana. şahıs. Ulan geplemeli diýsin. Abartýa da Arap. 500 metre ses Ben kasýan söyler adam dedim mi? görmez. 45. Yok ya yakın mesafe oynayacaksın zaten birincisi de. Uzak mesafeden keskin nişancı olmaz. Yatsalar Ha, go ya konuşmaya uzaktan. başka bir yere kaysın diye. Pingin çıktı mı? Men açayım mı? Açana. Bir gün boyunca sınırsız. Bir açyk görsün, sen açyk gör, o bolmasa men açyk göreýin. No. Şo bilen gutaralım. Rekor ey değil mi? Bulara Ay, çat başlıyor lobby hazır. diýdim, lobbyni diýdim. Bular başlıyor hazır. Ey. Son eller bana. Ey. Vazgeçirek geliyor. İşte ne adam olarsan. Ben niye açtım demedim. Abi ben Türk'ten de. Hälem giçden. Parolu oyun mu? Parolu oyun mu? Goýsana. 31 69 koy bırak. Parol. 31 69. 1.69 31 koy. 31 69. Tak. Patsanlar gowy oynadylar. Nipates 7 kill krasavчик. Ee, başka 5 killin üstü 5 kill Nip Tritus. Belli adamlar hali görüyorsunuz 4 kill Impress. Afayım şık pamoyum şu. Değil mi şu? 4 kill Nru krasavчик deyinde deyinde. Ben özüm res komanda düzen karıştı. Düz brat. Bolan yok değil mi ata? Ey, Bir kilo oldu mu? E, oynabilen okla erkek geldi. Bu da sesler de atlar erbet geliyor bana. Açan oynama o 3 ay olan. Çok ellerine sağlık çok iyi oyun oldu diye. Aç maşı. Thank you bro thank you. Grinch gel la Grinch. Türkçe uğrattı. Ha, Okey endi okey okey. Ellerine sağlık kok iyi Ellerine oyun sağlık, oldu. çok iyi oldu diye. Krasavчик. Krasavчик. Gör ona mı yanlış yazdın ana çok. Kok iyi oyun oldu diye. Çe Goda çe çe özgün, çe. özgün, özgünle koyma. Özgün. Novichok gitýär şu. Boldy hemen bizar diýip. Bärde biri gyradan dürtüp dur ha. Wi-Fi'nin paroly näme diýip. Wi-Fi'nin paroly näme aşkım meni göreýin. Vay anasını satayım nirden de o? Login parol yazayım dur karaş olanlar ver çık. Sen ben men, meni bir çağır öňünden. Seni sen dur çağır. Priat soň gepleşeris bratan. Zat yapsana ýene bu nablюдение hemmesini yapsana brat. Menden başka. Yaptım. Yaptım diye sen açtın ya. Öfür sen açan O mikrofon diýip düşündi ötýän mikrofon ýapyp goýdy. Niki? Keyifler gowy ötýän ha. Boldy. Niki poterya. Niki uya, e, utan, ut, uyalacağından bile gepläp bilen yok. Yüz garalyk gittin. Sen yayın kapanmasın diye uğraşıyorsun da normalde konuşuyoruz. Bir Ya- kere içinden su attı sana. Ýa ne alakasy bar onuň? Sögüsiz ait. Ağzım ölüyor mu? Sen E boldy yanlış sana olsa da mı diye. ben? Birazcık şey kültürünü konuşuyorum. Kültürünü. Hemme dilde aýtdy o. Kültürünü konuşuyorum diýip. İki saat gep yok. Garym gatym. Kaşa bolýar ortalyk. Naviçok. Naviçok gara şuny alyp paýlaşsana. Pirana ýazdy şu wagt garaň 444 62 05. Logindir parol 31 69. Düşündiňizmi? Bölümüň dolaşyny malades oglanlar. Doldu mu? Malades ata var. Gara Naviçok sen şuny paýlaşsana. Tak. Şuny paýlaş Naviçok sen. Serdar şey mi? Aha. Bir Naviçoga dakika bana Danat telefon geldi. paýlaşýarmy? Ee, paýlaş derken Danat oradan wagtyň şuny ýazan näme näme diýip okuýar şu? Kellesi bozularym gaýyjy. Oho, 82 adam bulan oraya. Selviş geldin mi? Men dawno geldim, otyryn prosto. Gürlä senem. Hä, näme gurdaýyn? Arýas mı? Durmadyňyz, durmadyňyz. Ya ağzınız durmadı. Boldy. Hmm. Goşulmaýyn. Komandanı cemledin mi de? Ya ya cemlemedim ha bir Gay gay ay Hemen al. Ya yazma. Onu yapma. Yazdanım oğlunlar olay. Davay. Lobby ne Top acın bizimki değil. Yiğitler onu alıp paylaşın berdi diyem yok. Danat uğradın YouTube'un üstünden danat uğradın sonra uğradın öyle Türk çok ye. Herkesin Dollu dollu at- at- başladı. Bas brat. Bas. Spam yapmam çattı. Arslan yürersin. Parol login ettim. Kodu ne diye. Login parol yüredi bratan. Login parol galan nedir bu? 200 like'a yürüyeli bratan. Basın hanımlar ve cenaplar. Vay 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 vay. Näçe görkezip şu? 177. 167. Verdi 177. İz, sizde Yo. izle gitmeyenler. Bende 106. Yine bir ulicu açtın mı? Geldi. Yo. Go go gene diye sizde mi o? Oğlum şey, birinci şanslıydı. Gidemezsin mi? Sen açsan da o gol yapamayım la. Hmm. Benden 120. Bom beni seri. Ha bırak. Diňe şonu görkezeydi. Beni gör kadar. Bir adam öldüren ondan sonra gör bom beni. Boldy boldy. Adam öldüren sen Ya yarın daylan iyip ýören. Na bildiğini de. Kaptı kaptarlaryň arap. Aynen Kap kaptarlaryň arap. Aleyküm selam hanımlar ve cenaplar. Hoş geldiniz safalar etmediler. PlayStation YouTube kanalındayız. Siz kim lobilere gatnaşmak isteyen bolsaňyz X Scofield. Düşünmedikler chatta insta dip ýazýaňyzlar. Şu taýda iPhone'u elleri çiçekti. Meret näme diýip? Meret. Ey, sen ya da ses kapatsın ya, yakan yok. Dos emulator aýyr hadi. Yiğitler bu Ay, prostoy lobby. Äli prak giden ok, prostoy lobby bu. Keyif sapa diňe. Çattık gene girip geçmedi. Bol Oho. çattık yürüyersin. Yine Kod yetişmedi o koydum. näme bolaydy. Kod koydun, kod koyduk. Vay bu Ahmet boldy da yok. Näme diye? Biraz söğün, söğündü. Sapşen boldu. Murat etmez. Kimedir bilemem. Merhaba. Merhaba diğer bir. Spam etmeyin bir gezek yazsanız boldy. Zadержка bar efirde. 31 sekunddan soň işleyendersiniz meni. Selvi sen daha giräýmeli ha. Sen Sakura, Kelebek ve Pirana. Al. Top acın konu. Ha, Niken bar, Niki. Nikin. Nikin alyp girsene de siz polny. Niki, sen, Selvi, Kelebek. Bizi görkezmän otursan bolar nirde? Bir kaşak düşüp atyr abla. Bizim bratan nirde? Hı. Hı hı. Aýnadan girip bilen ýa bak. Selbi interneti Aýnadan gowuda. girjek boldy, girjek boldy. Bolmady, gitdi başga ýere. Ay bile. Nämedi? Başladyk brat ýene awa. Muhsin başlap ýatyrlar. Oh Selbi interneti gowuda yeah. ötden ýene. Donatюшка geldi. Красавчик. Салам алейкум, брат. 100 рубль донат. Спасибо, братан. Алейкум салам. Habibi özüň açýaňmy şuny lobbyny? Yok. Giren açda. Yok. Pink berdi gerek. Pink berdi gerek. Yo ondan ýemek özüň açdan girjek diýen. Sesin pes Boýun gelýärdi. goty Özüm çağırayım hemen özüm açan wagtymda. Boýda özüň çağıraýyn. Boýun gün ýatly olary. Hmm. Kim kim Oslama, star patlaştırma. Giren слишком gittin bratan. Ya deyip sen bas ver. Poçinki'ye gelin patsani. Poçinki. Sesin pes geliyor diye. Bilet bundan sonra başka ne atıp ki? Sakura Sesim normal. girsene bari. Mesaj çok buldum kapatsın. Adam öldürmem. Bize oýnat bana goýurum Sayfa kawla. başında başlar. Karadan oynuyor. Ýekine malýas ýanyňyz onu. Kartta pul almandıra bari ana kompulu bana dedirttir nerede? Yanımıza oynayacaklar girmesin. Prosto O po prikolu bir, pahpalu. bir kartın o bratan. Elik kartlan gör. Biz diňe näme edip beremesek böküp atmaň biz atmaň diýip. Abi YouTuber mısın deyip. Rol pas aldı. Pirana. Özüň aç diýerler. Hmm. Ey lobby. Go gene. Geldi gene. Naýçaň ýazan okadyňmy? Ha, ana kombo. Bu bir kartın da pulun alın dedi. Elik kartlan köpäsen. Bratan. Bratan çıkalım ya. Selam seksiler ben geldim. Aleyküm selam. Börmün. Kim kaldı? Rolex kaldı. Eýlän ekenler bu. Üýtgeşik girýär ha. Kötü oldu akşam. Hmm. Hälem kult efirde diýip kulturyny oturam. Hmm. Aa. Aa, kelebek Hem vurulcu o kerveze kardeşlere dik dik sesini yaptı ya oyunu. edit. Хорошо, что еще звук есть дополнительный. Videonun yarın kesik koyar kelem. 30 mutlu öýde 10 mutlu bolýar. Geçen 8 mıntta o oyunda ne ne günlük plan oynadık. 8 mıntta oynadık. Onun içinde go go ertekler vardı. Nika başka adam tutun diýär. Hova atsam nika diýär diýär. Yo men oyunu Harbi taşladım la. diýip pirana. Yo men şoň aýtdy ýene. Bomba gelýär, bomba düşme diýen gelýär, bom bolýar diýen bomba düşýär. Bilýän da Kim men. Sen? Men mi? Oý, geçen gördük Ya, görkezdim. baksana. Oý. Ha. Niye ki sen zaten Ama özün tak cheat короче. Seni kim ýyksa özü şonda gowy Hatta bilýän Ya. bir kill çıkyan bolýar, bir kill obidno bolýar, şonça sögülenimi. Yani diyorsun Yok, ki sen men git- kolsuzsun hile Men açtın. häzir men häzir gidip 3 3 metr ýüp bilen ene şu ýokardaky zatdan näme şu lüstranyň öz basyp boýnumdan. Yaman gömdi. Ama şeyle de var, hatta mesela Men ha giderdim bunun at, üstüne dur. giderim da hani bilet normal telefon alayım Dinleme, oyunum dinleme. güçlenirim. Yok. Yaman gömdi bu da mefirde. Biz çagalarda pul yok. Pul yok abi. Ay goýsana sen Sende de pul yok bolsa Türkiye'deki 15 bankın 10'unda pul yoktur onu diyeceğim. E gördün mü beni? Aha geldi. Yeni seni gördük. Gördün mü? Nälik bolanyny gördün mü şatada gidip stena merdivana yapışıp galşyny? He o tayını Uzaydan görmedim. gözükmüyor. Görmedin mi onu? O, o tayını görmedim. Merdivan var ha bilýän ýokary çykylýan şoňa girip durup galýar bakda bile. Ey men aýtýan sen biziň maňlaýdan diýip. Vallahi men näme diýim. Maşyn, maşyn ne eder? Maşyn ne eder? 4 kişi maşynda otursa men düşüp galarym. Ondan Soň üçin 4 nikin kişi alýan. yok orada. 3 kişi çatıda olsa gelip yani 3 vs 1 atman yerine gelir diňe meni urup bitirip gider yani o derece. Davay Şansın 4 yaman gowy. 4 bolup girýär indi. 4 top komanda. Oy. Bir an al. Çökür da Kim arkadan geliyor, ben bay bitirýär, o Niki ne ben bile zatda e, nem nire düştük militara düştük. Geçip gide oturan adama prost aynen sprey attı yıkıldı da. Bunu cevap banlanan ha bu bile. oyun Yalandan tar okudu iki. Yo, oyun tarihi boyunca oyun atışı yok da onun. Yeah. Krasavçik 100 rubl donat uğrattı. Brat, turnir hakkında aýdyp geçer de kyn görmesen de. Boldy brat. Şu gün video düşürmekçi ve ertir akşam dördüncü gün Türk'ün saat akşam saat 6'da paylaşılır video 5-6 minutluk kıskaça video. Sonra sıptırman görün turnir hakkında aýdyp geçerin. Bırak etmekçi. Birinci oyunumuz e, probiçni olar. Hemme kim kim bar, nähili komandalar bar, özüne göwün ýetýän ýeten ýok. Men maddy görsünler. Ondan soň staff goýaňyz. Näçe köp staff bolsa şonça köp bayrak priziniz bolar ve ýeňijilere şowunyň dowamynda açyklanyp zaý edip ondan soň toplar bolar. Oýnumyz scan karoç. Men erti düşündürip geçen bratan. MVP Spasibo var za mı? donat. MVP'ye MVP UC bar. Birinci, ikinci, üçüncü yer UC'de bratan berdi naliçi cash. Cash. Berdi dolar. 10 dolar. Sayın amcan veriliyor berdi. Geldi sen. Devam et. Dobra. Kaçtım birazcık bu. Boldy, Gelirim brat. devam et durun. Daha sağlam. Boldy brat sağ olun. Bugün Gijene. Hadi görüşürüz. Bugün bomba. Da. Diňe Hadi git ya bak tamam sağ olasın hadi git ya Allah Allah. Davay brat sağ olun. Davay görüşürüz. Pinkname İyi, gözüne birisi gelip açsam başladı. odayı o pink bilen oynat olmadı. Ben açsam normalim pink. Ya Kim ortada açsa pul da konuş. ayda yok. Kim açsa Şu da an bir dakika bir dakika bir dakika bir dakika. Serdar nerede bayrak? Ortada pul mevzu var şu an. Bomba geldi. Vay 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 vay. Bayrak alınan pullara göre brat. Alınan pullara Ortalama bir göre. tablet alabilecek kadar varsa ben geleyim. Evet, Türkiye şartlarında rahatlıkla. Ne mi? Türkiye şartlarında rahatlıkla alırsın. O kadar diyorsun. Rahatlıkla alırsın. ilk. Şu an normal tablet alacak Evet, olsan biriz. 3 4 4 yarım 5 mum. 4 yarım 5 mum normal oynap bir ayın dowamynda alyp bileň de. Arkayın. 4 oyun öyle ayda. Hmm. Ejeng top bir oynama o. 10 kill al, uje top 2 alan ya öleň da sen açkon. Yani ama ilk üçe girsen daha fazla puan. Yo. Bir ilk üçün puanı belli mi? Birinci, birincinin 15, ikinci 12, üçüncü 3, e, 10 по-моему. Senin bolsa 10 kill aldın, uje üçüncü oldun da. Düşündün mü? Yani. Oo, o Raşat 360'lar o. olur aslında bir tablet. Aynen sen şu şekilde girýän adamla görüp geçmeye de sen arkasından atıp verýän soň. Men ýadymda mı? Bagide uçup gittik. Men ize düşüp kaldım ha. Adam öňe gara wagt ýatyr. Bir de sen nasıl yapıyorsun onu bayılmıyorsun. Biz de yapsak kara uçmuştuk kara çoktan. Sen mi uçup gidip mi? Ha, ölmüştük orada aşağı gidip bayılıp falan filan. Canına mı giden anasın? Eee oyuncu farkı işte. Çıtak diye. Çıtak bundan. Çıtak diye. Voynik men, voyniklan hem mesela girip yetişen. Başta işte bir hariç bir kişi girip yetişme. Öňünden Atsana. aýdarsan oyuna girmek üçin. Okey. Insta, Fotoğraf. Discord, Imo, TikTok. Oynasa olýar, köp uğraş var daha. Syzayım ben. Biri Hepsi gyz de kim 8 goýupdyr diýip dakikadan ýazypdyr. olacak. Nirä goýupdyr gyzy? Youtube'da ýazypdyrlar. Men bir zat ýazdym, karoçi, pink her ýerde-de bolýar diýsem, gyz kim goýupdyr-a diýipdir. Ha, ben çatama men goýdum men. Oo. Endiki koydum şu tane. 3 tane kız aşağıda. Nerede? Dene erkek erkek yüreğe düştü erkekler. Kızlardan Erkek raznoobraz oldu. peýda ýok. Erkeklerden peýda yok. Ana Niki'den peýda oldu. O kadaram yalan. Ben ya. Привет, братан, давай 1 vs 4 at. Men sana, menden sana bir telefon diyelim mi? Ecen, o karşıdakilerim Samsung'a ölse diyelim. Telefon 4 tane menden olsa ne için ölmesin? Kaçtı topuk. Ay, yanlış kaçtı ha. Aleykümselam Böyle patron. kaçlar mı ya? Aleykümselam, hoş geldiniz. Lan abi kaçtı. Sağ ol yaran, donatın için bratan. Спасибо. Not bad. Der Türkmençe gürlü diye yani. Yaran, aldan ina şunu uğratsana gara. Сообщение, uğrat сообщение. Näme diye çok merak etmeyin de. Bana Türkmençe yani. Kıstılar, gater et kıstılar bunu. Riyad, bratan, çepin, sağın. Bak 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 bak. Can bas, can bas, can bas. Vonik man. Öldü öldü. Yani yok. Näçe adam galdy? 44. O, o, oýuna geri bereýin onda. 44 adam var. The Night. İnce Kontra vur. pink diye mi? İnce vuruş. Iki boş Bayağı. oturma chatda soraglara jogap berip otur. O kap bile Öyle mi? Ben okuma yazmam yok o ilkokuldan terk yani. Son 20 like kaldı patsana. Давайте 200 like geçelim. Okular bak. Okap bilemizden, kurlap bilemizden. Estağfurullah. Yaptılar, çat Türkmençe uğurlaysın ne? Türkmençe Ha, de gürle mi? Men wapşe gürle mi? Gosan garym atan ay dillen Dilim- tapsan goşup gürle atın. Dilin yarısam yok. Ha. Bu maksada Dilim meycen var. değişik ağzı girer valla dese. Tamam da istemesem gelir Yeni lobi var mı? Var. var. Lobi var. Yeter be. Bağmış. Baraka. Batsan oynayışını var oynayıp ki. Biz var din aynı dövüyor ha. O egri parap dur. Biz oyuncu da. Oyuncu Ya şuna biliyorum. söylsün bu sporu. Bundan sonra oyun var mı? Var var var. Çıkışını ara. Tabii Özüne şartını yine sandık. Balonu. Edecek işler vakt yok, vakt yok. Köp saat etmekçi. Aslında şu vakt praki, pullu prakilere başlayacak. Çepin, çepin, çepin maksat. Yine açılıyor lobi açılıyor. Bak bak. Niye bu? Dine aynı vurup dövüp da edip böyle bir. Güçlü oyuncu, güçlü. Elini anat ya da yumruğunu anat. Ha, adam yok yere arasına. Go go. Lobbying ID'sini öňünden almak isteyenler donat diýip ýazýaňyz çata kiçi harpler bilen donat. Hadi bir ссылка çykýar. Geçýäňiz donatyňyzy ugratýaňyz 10 dollar komanda bolup indiki lobbyler açylan wagtynda komandaňyz bilen öňünden girip garaşyp oturup bilersiňizler. VIP bolýar munuň ady ýigitler. 4 kişilik bir slot berilýär size. Öňünden 2 minutlyk wagtyňyz bolýar. Hemme kimden 2 minut öňünden alýaňyz komandaňyz bilen jemlenýäňiz. Rush bam bam bam. Vakt tapdığımdan aşağı indi. 3 komanda var böyle. Gül Gül Drive şey dip de näme diýdiň ay güller bular? Kim oldu? Hı? Chat yazıyor. Sakura sen mi? Gülle oturan ya. Ne alaka ya? Lebefitçi diğer. Diyeceğim lan. He, ay, aynen döwýä diýe şu şony aýtdym ben. Oý bile, kellesini ýandy ýa. Selam selam. Aleyküm selam patsany. Aleyküm selam. Like basmadyklar, agza bolmadyklaryňyz like basyn, agza boluň, dostlaryňyz bilen paýlaşyp geçiň. Vay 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 vay. Ben Blakuliye. Saň çykdy, saň çykdy fitçi. Oyuncunun adı Fitçi mi? Ha, ne bu fitçi. Aa. Fitçi samsa boldy. Şimdi iyidiler. Şimdi iyidiler. Yazık oldu fitçi. Aýna Neyse, döwýän en gowy azından oýunçylar öňünden gitýär dany aýna döwýär o. Eli gan olar ýa soň gan görüp bile diňe gan. Diňe fight bile düşündiňizmi? Gidip raşlar ýaly öz elindäki gany görýär dany bile garşy tarap menden gan çykar menem ondan çykarmaz ha. Turnir haçan bolýar Brat diýe. şey Nimo'da yayın açacağım mı diye. Turnir şu hepde başlar. Şu hepde başlar. 10 dolar Nimo ha diýenler bratan. soňky gösterler. Adam başına 2 yarım dolardan düşüyor da. Nimo'da ön açılıyor te. Şu vakt e, gerek geldi. İnternet koyuyor. Vay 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 vay. Nezli MVP красавчик. SS Ban. 10 dolardan bozuldu ya. Her takım son şey mi oluyor? Ortaya havuz mu yapmaya çalışıyorsun? Yok yok. Öňünden login parol almak için. Diňe bu 100 adamlık lobilere. Ha. Havuzu başka oyunda Prag 3 cemlenen vaqt alınıyor. Laba Ceyhun. Bahtiyar 03 görkezeydi. Bahtiyar 03 görkezeydi. Ay amına koyayım. Pizde zere çıkan avla. Daza şatlık. Vay. Sen men dost arkadaşlıkta bağ mı dayı Daza şatlık? Bağ da Yok. sanki bir ara. Adamınkydan ba, itiňkiden ba, hemmekiňkide ba. Gelen geçende bak edin. Bir kere olsun oyun oynamadı yaşam öyle. Oynap bilse oynarsın. Oh yeah. Oh yeah, Kras 100 rubl uğrattı. Brat, best team komandasına udaç diýäýdi. Best team komandasına udaç bratan. Kim o? Bam berdi oyna oturan mı? Best team Yaran komandasına. Yalmatov 31 rubl. Aman Allah'ım yaran. Thank you Yaran. Danat için sadece ol. Danat. Danat o Danat diyen ama Danat o kaldı. Yaran. Danat'ın problemi de sadece ol Danat'ın için yöne şunu yazıp uğrat diyen. Şunu şunu. Hart haklısın yazıp uğrat. Yaran ben yazanım. Kopyaladığını şu Danat'ını yapıştır uğrat. Şunu Türk çok yere düşündün mü? Şu Okan vaktinde bagir kale. Şu yerde haklıyız. Şunu işlesim gelip bu. Bravo geldi. Yine patlanam o oynayanlardan. IQ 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 diye okuyor değil mi onu? Hı? IQ diye okuyor. IQ diye okar mı? Eşittir abi. Olsun abi. Ben şey yayının sesini kapattım. Telefonun şey yaptım mı? 31 ruble başladı o yüzden. 31 uğrat ya 69 uğrat diyeceksin. Bizim kağıtın bozuk o. ona ona ben bozdum da. 331 uğradın ya bari. 131 331 diyeyim. He. 31 69 uğradın diyeceksin. Düşündün mü? Vay bravo. Yaktı. Golden Hero Görkez hani göreli diye. Golden Hero. Yan yakında bağımlılar Golden Hero. Yatladılar urdu birini bu. Ne bir bu şey diyelim. Birini adı. Ne bu şey. Günde efir açsam olmuyor. Sen futbolunu var. Dayım turnir şeklinde isteyenaz mı? Dayım nahil edip olar ha. Mesela 4 kişi 4 kişi komanda komanda. Komanda başyna 10 dollardan 15 dollardan zyňyşarsyňyz. Oňa görä bir turnir şeklinde edip havuz goýup birinji bolan komanda, ikinji bolan komanda, üçünji bolan komanda we 20-30 komandanyň arasynda saýlap o şekilde etsek gowy bolar. No bilet oturyp öňküsi ýaly adam tapyp eýdip beýdip uğraşanyňa degmeýär şunuň. Geldi adam gelip havuz yapsa da. Hmm. Bizde yok olar ýaly eli gaçy adam slişkom az bizde. Ele açyklar Evet. az. Bar pul pullar bar. Olanlar şimdi her biz alır uca da verir, pulon verir sonra yani her gezek her gezek bola nokta. Diňe Hem bizden hiç bize size giren saat yok da aynen daha ya bolsa häzir şu an yani 1 milyon ya iň azyndan 2 milyon gelir olsa вообще gowy zatlaram edip bolar da. Her gezek Bilmiyorum. Kerim Bey. Malades. Bir vs bir de Fast Wolf. Fast Wolf aýdyşym ýaly bratan. O aýtýan zadyň edip bolar. O aýtýan zadyň Toý edip bolar. etjek bolýaňmyş Serdar diýe. Kim Yo ýazypdy? toý näme etsen? Zeus ýazmyş. Toý öýle ne ala. Hemme zada pul bizden. al. Ay. Toý etdim bratan. Golden Hero tüstelýän abi. Tüstelýän, tüstelýän, tüstelýän. Zeus! Hemme adyňyza men pul berip, beren wagtym toý etdiňizmi sizler? U UC'nizi ýatyryp duran wagtym. Doğru Ya, mu? size verecek diye siz, size biz pul alalım siz pul- bize pul uğradın biz sizden pul isteyelim Oh, size pul verecek diye. Sana geldi. Красавчик другой, брат, бани, типа, турнирде ойнашты, hemme команда удачи diye. Спасибо, братан. Спасибо, спасибо, спасибо. Angora'dan oynayacak komandalar bağ olsa. Önünde, önünde adam bağ. Hop. Hop. Ha buraya dedim ne var orada giden karaçı diyeyim. Neme? Ha buraya dedim ne var orada giden karaçı diyeyim. Ha barati. Ha barati giden. Düşünmem ben. Ula bir balar balar. Aşağı aşağı katsanak. 200'ü geçelim 200'e. 200'ü geçelim. Bizlerde bu internet sferası online işlemler, olar, bular, zatlar köp ösmedik düşündün mü? Niki? Oha maşını kaçırdı dediler o bagıyla. Ne tane ne kaç tane del zatlara Serdar? 31 sekund. Dediler. Красавчик Golden Hero. Красавчик. Bot mu diyecektim? 50 dolar komanda. Na komandu только arena oynasa bolýarmy diye. Yani daha dedim Değil, ben bilirsiniz. mesela Devlet yok diye. Devlet yani biri 50 dolar biz 50 dolar çıkar yak beylek başka biri 50 dolar daha et ya videosunu Ortağa çekelim koysanız. attık. Düşünüyoruz. Belki yani hani. Yani Karşıdaşını özümüz tap bratan. Karşıdaşını tap. Komanda. Ortağım 50 dolar 100 dolar koyun. Onu video edip çıkarsak affigen böyle. Öz aranızda son bulup zayi edip bölüşürüz. Bularam geldi. Bırak Türkmenistan'ın bu puanı Ay, biz Türkmenistan kendi bilemiz o var. Ne Wolf. diye? Türkmenistan polny VPN'li mi diye Şu de. vakt VPN'li bırak. Şu vakt VPN'li. O da o ban yeme riskim var diye biliyorum. O da Ban yeme Ban yiyen Allah. Sebebi orada O yüzden- atışların gitti o gitti o oluyor bu oluyor. Ara arada kaldılar. Da biri gitti. Erbet geldi hava. Yiğitler ertir registrasiya başlayandır. Ertir saat akşam 6'da video paylaşılandan son. registrasiýa başlaýar we 5-nji gün, 5-nji gün abed 12-de gutarýandyr. Oýnumyz 6-njy gün bolar nesip bolsa. 6-njy gün ili bazar gün. Onam bolsa Instagram sahypamda storimde menem paýlaşaryn, Tm Starsam paýlaşar. Gara da paýlaşar. Niki sen? Yok, men oynamany bilemok. E bize Yok, iki adam tapaldy, biz atışacak da ýöne Selim bilen gürleşip geldim. Yok atışacak da. Al al Nikini al. Diňe maşynda gezjek biz. Atmasynlar bizi görseler. Be, maňlaýyňda ýazyp durýandyr adyňa. Atmak gadagan bize. Al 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 al. Gyz barmy kaý? Gyz barmy gyz chat? Aleyküm selam gowy Hudaýa şükür. Gyz bolsa nik Maýa etmi, Mila etmi, bira bar bir gyz. Mila. Barmy chatda hazır gör. Mila Chat. chatdam sen. Gyz, gyz diýip şimdi hazır bir çıkar erkek ol. Olam Maýor. Men gyz diýip atmasynlar erkek ol bizi çykmasyn. Biz Maşynda dara aýlanjak diňe. Ha, reňksiz maşynda aýlanýar. Gelme atmaň biz muzika açyp tur atmak istiyoruz. Maşyn bazar edelimi? Edelim. Edelimi? Hı? Edelimi? Ya ejeňi diňe skowrodka edelimi? Daway skowrodka. Açayım ben o da. Uluçunu Mende bar mı? mi? Güýçlüsi. Ha uluçuny yok. Güýçlüsi, güýçlüsi. Baba. Var Baba. mı? Pula satın alınýany. Ya. UC Pul köpeğimiz problem olsun etmedi da. yani Niki. Niki Ay. men dabay. Niki açsana. Skowrodka. Açalım. İki adamlyk aç. İkili Niki skowrodka. zadyň nirde? Ikili skowrodka diňe. ID bir zatlar. ID, Nirden mi? seni dabay edip Berden uğrattım karoçi dabay. Geç kavra geç kavra geç. Sen aydaysana şeyin ID'in mi? Bilemiyorum. Ha zade eder hazır biz Serdar'la lobby'ni açacağız da biz zade geçeceğiz. O tayda ne dersin olmasa gelecek. Ağız karotka taýar. Bu ben. Sel bilen girecek. Bellim belli dämdi. O da Kurtardy diye bratan. ID'in gör şu wagt sırası. Edip boljak zat yok bratan. Bärde Tamam, däm bir dakika. ejeň minimal Aýdym, zatlardan aýdym. göterdiler. Hemme eýleki zatlar galdyrdylar Ay. ejeň. O bilet zady galdyrdyň El- galdyrmadyň. 50 71 Vay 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 vay. Neçe? Suwa girme 24. bratan, suwa näme girdin? Oho. 82 36. Oh, etdi be. Молодцы, пацаны. Gaty gowy oýun boldy. Näme boldy? 4 kill alypdyr. Steel Yo. PS diye 5 kill alypdyr. About etmeni. Erko 4 kill alypdyr. Mayor 5 kill alypdyr. 6 Gelmedi. kill Savetçik. 7 kill Golden Hero. Az uğratacağım. Azik 4 kill. Başka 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 başka. Всё, пацаны, всё. Maşyn azara gelin. Maşyn azar. Tak, пацаны. Bir adamlyk açaly mı, iki adamlyk açaly mı? Bunu üç bilen demez ki. Aýtsan, aýdylan wagtda. Aha, tayin o da. Tak, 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 tak. Maşyn Oy oy oylama ver istersen şeye birli mi ikili mi deyip bir adamlyk. chat'e. Ебашим, пацаны. Bu arada arkadaşlık gelmedi daha. Soňky 11 like, пацаны. Soňky 11 like, давайте. Hadi 10 like bas yaz. Bir adamlyk bolsun mu, iki adamlyk bolsun mu? 100 adam baran belli geçmeni. 4 adamlyk Ha, bolsun diýere. Ucen fiyatı näçe olay Serdar? Uca anasynyň şeyi oldu. Bu gitti o ejeň yzyna garaman. 60 uca. Hadi näme edýän diýsene, birinji bolana. Bak, Ha. birinji bolana. Oýundan ID'sini aýtýan, men maşyn atýan şoňa. Maşyn atýan. Ha. UC pul ýok diýem. İçinde UC Ya olmasa. UC. İçinde yok içinde UC bar da zat näme şo? UC ýükläbilemok. Kartym geçen zada gitdi. Bloklandy. Bu fazla ýükleme ýapdym falan filan. Bölek küçek ýükleme ýapdym daha. Alışverişe kapatdylar. İki adam, iki Selvi. adam, iki adam. Kabul ettim. Diňe skoworotka koý. Niki. Tamam. Diňe skoworotka goý. Jan pan hiç zat goýma. Diňe ener energiýa goýup bilersiň. Tamam. Enerjiyi aç. Birlik şlemler aç, birlik kask gerek. Birlik kask gerek, çanta gerek gel, suw. Boldy, jan jan beýleki janam gerek gel. Şey, ben oda kuruyorum Selvi şu an. Bas. Bas, bas, bas. Erencil açıyorum değil mi Serdar? Erencil aç. Ya zat açjak mı? Miramar açjak mı? Erencil aç. Yok ya Miramar gaty zada. Uly diýemiň. Ýa o kiçelik Uly diýinçe. Dynmaz olar. Şöyle. Kaç kişi? İki kişilik değil mi? İki kişilik aç bırak. Tamam. Şimdi Ýemşerip ýemşerip geçsinler bir-birlerini. arkadaş daveti. Davet attım Serdar sana. Mere İzlemede. Niye bu kadar kişi var? he? Kapatsana şunu. Düzenlemeyi kapat. Tamam şu an kapandı değil mi? Şimdi Häzir patsany. ayarla. E, birinji uruwin şlem branžlet bardyr we jan ýagdaýyndan diňe suw bardyr, içilen zatlar bardyr. Başga hiç zat ýok oýunda, skoworotka bar we boldy. Skoworotka fight. Sesli görüşmeler falan. Näçe oýun Güvenli açyldy? bölge. 6 Hızlı oýun, 6 oýun açyldy güven. po-moýum. Hmm. Ne için düzeltip bunu ay Serdar bunu? Nämäni? Ayarları. Düzedip bolýar. Nämäni üýtgeçek bolýaň? Oyun alanının daralması. Biraz 1.1'e geçirdim. Mhm. Kapılar. Ondan sonra kırmızı Maksat bölge. obычный oýnam oýnaýas, düşündiňmi Murat? Biraz üýtgeşiklik bolsun, şo bir oýun, şo bir oýun, şo bir oýun. Login parol çatdazyň neki? Bir dakika. İşaret fişeği Patsany, maşyn bazar bolan, bu maşyn bazar däl, bu taba kapalı. fight, diňe skoworotka oýun. Maşyn bazar bolan ýagdaýynda diňe maşyn bar. Aruja paruja ýok, diňe maşyn soňunda zonany jan bas geçmeli, düşündiňizmi? Geçen gezek biriniň e, zatlary etdiler, po-moýum. Türkler edipdirler, nämemi. Şonda gördüm Ne diyor? skoworotka fight pizde zolýar. Atyp ýatyrlar bir-birine skoworotka uzak. Ya Serdar bu ayarlarda varsayılanlar. Aman. O gidipdir ha Serdar. Näme gidipdir? Ayarlarda o skoworotkayı zaten kapat ya da önden. Ha. Yok olur. Güýçli lobby açdyňmy sen? Ha o. E, näme bar sende? Gelişmiş parametreler. Ben sana o şeyden görüntü vereyim mi? Discord'dan mı? Discord'dan. Hı hı. Login paroly berilýär ha patsany. Ýekeje minut garaşyň. Ýekeje minut. Görünüyor mu? Hawa hawa. Şimdi oyuna girdik. Tamam mı? Aha. Görünüyor mu şu an? Aha. Bak. Bu kadar. Näme diýýär? Oýun alany, kaplar otomatik aç, nişan ýardymy, nişan ýardymyny kapat. Otomatik Kapalı. toplamany kapat. Otomatik toplama ýokarda Kırmızı ýokarda. bölge. Aha. Heh. Başka? Başka, İşaret başka, fişeği başka. kapalı. Ölüm anında Kapalı. işareti göster. Ayarlara kaydet. Sen ýaňy ýaňy etmelidiň ony, po-moýum. Başda açan wagtyň görkezmedi. Girmeden mi? Yo, eğer çyksaň bolýar, gutarýar. Çyksaň gutarýar. Aç normal oyun Yeni. açıldy mı? Hayır ya. Yenisini alırız ya. Çıkayım mı? Barlak gören. Odayı kapat. Bak. Bir dakika yenisini alalım. Ýekeje minut ýigitler ýa gyzlar, ýekeje minut. Şomu gelişmişmi? Gelişmiş. Evet. Aha. Bak satın aldık. Aha. Tamam mı? Girdim odaya. Odayı kur. Gelişmiş oda. Tam kullan. Tamam mı? Aha. Aha. Tamam dedik. Şimdi odayı kuruyoruz. Kur odayı. Bak burada bunlar var. Gelişmiş parametrelere Gelişmiş bas. parmağım. Heh. Ha, bak buradan buradan ayarlayacakmışız ya aşağıdaymış. Heh. Şimdi güvenliği arttırıyoruz. Bak oyun alanı daralma hızını güçlendir. Otomatik toplamanı kapat. Kapılar otomatik aç kapat. Nişan yardımını Kapalı, kapat. nişan kapat. Otomatik toplamanı Sesli kapat. görüşmeyi aynen O onu da dursun ses kapattık. ses görüşelim. Otomatik toplamanı kapattın. Okey işaret fişeğini Evet, şey kapattın. kapalı. Bu oldu. Güvenli bölge. Oyun Hasar, alan hasarı hasarı güçlendir. Polnu. 1,5. Aha. Güvenli bölge görüntü Görüntü zamanı. zamanı. Gerek. Güvenli bölge başlangıç zamanı. Ölüm istek göster. Şüpheli Güvenli bilgileri bölge tamam. başlangıç zamanı pese düşürsene. Sıra az başlasın. Şu mu? Yukarıda. Aha. Düşür 150 düşür düşür yaptım. düşür düşür düşür. Okey. Başlar az yiğitler. 60 oldu. Boldu. Oyun alan Keskin hasarı. nişancılar Hayır hem 0. hem marujan hayır. 0 0 Otomatik 0 0 0 0. 0 hafif makinesi. Otomatik pompalı. Diňe yakın yakın silahlar oy. Yakın Yakın silah. dövüş silahı. Aha, Arbalette 0. güçlendir. Patlayıcılarda 0. Malikane. O ne? Makineli. 0. Okuma Dürbün yazma hayır, yoktur ha. şarjör bunlara. hayır. Davay. Açılır yiğitler açılır. Parol 3169'dur. Parol 3169. Sağlık, Peki. enerji, Diňe enerji enerji var oy. sadece. Diňe enerji oy. Yakıt, yakıt bol Gerek olsun. gerek gerek gerek. Diňe maşynda Yok ýörerler yak aýdaýyn. Diňe maşynda ýörerler. 0 o zaman. 0.5 koy ver 0.5. Yok ya. Sırt çantası yok. Ha, olsun olsun. Üçüncü Спасибо за seviye. подписочку. Подписка, спасибо. Zırhı ayırıyorum. Sırt çantası olacak bir Hı hı. tek. Aynen. Mermi 0. Gerek işaret fişeğim 0. Bas bratan. O Çağır da beni. kur. Parol, Ha, parol var şifre. 3169. Malikhanede. Eskiden o Beyleki'den ayarlap bolýardy eskiden. Ha o. Artık değişmiş. İki kişilik Evet. gelsin. Çağır. Elekleri yap. Arbaleta Tamam. mı oynarız bratan? Arbaleta mı oynarız? Сковородка воля Сковородка слишком воля. Şimdi kapatayım. Login parol et özüm yazın. 475 09 475 09 32. 32. Parol 31 69. 31 ile bitmesi yok muydu? Gelin. Gelin gelin gelin. 475 09 09 32. Skavorodka fight. Birinci olana Nick'in adından ne berile? Maşin Bir tane araba. Bir sancık maşin. Bir kişiye yöne. İki kişiye değil. Sen milyar 30 milyon. Ay tüeleme. Ay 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 köpelişlere bak şunlara. Ne oldu mu? Yamyamlar sabahtan her bekleyene kadar. Ay Arbalet ne? maşallah. Arbalet. Gitti no. Trump Dur geldi. adamı zaten zat çıktı. Trump Çakma geldi. çıktı. 78 son 10 kişi. Gerçekten Arbalet. matematiğin yok ay sen. Ne mi o 78 olsa 20 kalan yok mu? 10 kişi diyen. Ben öyle attım ya sonundan başlarının Спасибо за sonunu gördüm подписочку. o. Подписка спасибо. Köpek. Dur ha şu an 12 kişi kaldı mesela. Sıfır neme diye. Evet. Sıfır nol demek yiğitler. Sıfır edip yazılmıyor. S Ha. Zero. Zero. sıfır. Şüpheliler falanlar atacağız mı? Yok yok Gelmek gel oynayız. Oýnabersinler, oýnabersinler. Soňky 4 adam. Son 3 2 1 0 Başlat. Son 2 kişi kaldı. 100 aldı. Araş. Araş. Bas. Başlatıyoruz. Şu vakti Gidecek olan doldu. Başlatıyoruz Serdar. Gelsin. Hadi bakalım. Telefon yanmaya başladı. Всем удачи, пацаны. Dostlar, Zada YouTube kanala gelip kendi YouTube kanalınızı reklam etmen. Eşittiniz mi? Ayıp bu ne? Bir direkt ban yersiniz. Bir direkt gerek yok. Şurada brat çıkalın şu vakt. Hadi bakayım. Ben bir gol yerlenmesin bir yeri atlaması ya. Orada zor olur değil mi? Ha. Kim pıtrak oluyor? Hemme kim gelir çana. Bam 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 bam. Yumruk yumruğa. Tamam. Sakuralar görelim. Bizimkilere bakın. Nila'ya. Sen milyar 30 milyon. Dolu dolu. Tamam Puk Mumbai. Ya, Koşup evet, bilmem ya. ne dolu. Dolu emmi. Deli dolu. Bir mum içinde. Dede saatlik ölüm dede saatlik saatlik tek ölüm saatlik tek ölüm Karahan Karahan tek ölüm Ya Men hala oyuna girmedi Serdar. Bega. Uçağa var hatta. Bega. Globalın sesi alın ki. Botkan, Globalın sesi alın. Gel gel. 3 tane var mı? Gel gel amına koyacağım gel. 3 tane var ha. Pochinki'ye kaç kişi iniyor? Tamam gel. Güzel, severiz. Alo. Ama yani niye okula Gel. Pochinki iniyor? Militari. Nerede olsun ya? Militari de güzel. Ben Pochinki'ye bakayım da. İndiler kazlar oraya. Hiç bunlar уже yok. Kask geleğim yok ha bu arada sanırım. He. Ayırdım. Aynen Ayırdım. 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 Golden Graph diye. Oğlak atıyorlar. Atık dövüyor. Arada bir gün kolak geliyor. Coffin diye. Hı? Coffin kolak geliyor. Militara gel. 20. komandan yok. Urşop atıyor. Milisen çağırın milisen. Hı hı. Dışarıda kolak atıyor. Kaç kaç kaç. Ulan ana. Grup oy uruş gidip atıyor. Golden Nuro. Vay. Ateroid yıkıldı. Golden Max. Aldınız onu. Max taşındayla Ha burada da şey. Oha. AVM ne alaka? Ha AVM değilmiş. Bug'a girmiş. Vay be AVM merkezi. AVM merkezi. AVM var ders vardı. Uy. Bir dakika ben sesimi kapatayım. Neciz biz de oynayıp yatıyor hem. Can bas neciz. Kaçın da kaç. Kaç. Blues'a düşürdüler ha neciz. Öldürme diye. Öldürme diye. Evet öldürse ne o olacak. Atsana. Atsana skorodkany kellesine atyp baryp ursa. Ortada durun, ortada. Hadi. Hasan abi. Bega öl desen abi biz de olacak. Telefon geldi de neyi kaçırdım? Hı? Biz de Nereyi fightladık kaçırdım? Latini. Koçinka var, Bizim Koçinka. Sakuralı ne oldu? Koçinka var. Atışmadılar. Atışmadılar. Koçinka var. Hı hı. Bunlar ne dans ediyor otur? Military mi? Tanıştılar. Yok şeydi Poçinki'de. Koçinka dans ediyor oturuyorlar mı? He, sağ bizimkiler Sakuralı. Oyun Vay oynatıyor. amına. Onlara izle atıyor ha. An banlayın bunları hemen banlayın. Bunlara, onlara izle atıyorlar ha. O yakayı atıptırlar. Bunların şeyi yok, tavaları yok o yüzden öyle. Ha, Sakura da var. Alamayacaklarını düşündüler. Kapıyı yapıyor Selvi. Ulan kapı yapıp soğutuyorlar. Kapı açık oldu. Beyler oturan. Beyler atıyorlar vay amına. Military iniyor. Military tanklardan daşına ara. Araçta benzin var mıydı ya? Araç kullanıyor. Vay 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 vay. Ne sesler mi? Ne sesler Araç geldi. fight'ı. Machine fight kötü ha. İyi tezcek böyleler ha. Zorla inecek böyleler ha. Oha ya oha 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 o ne? O... Göter dost. Oy ne kaçırdı lan o gördün mü? Dost ne Bizden kaçırdı ha olayı bundan al gitti gün. Alıp çıkıyor kara bratan. Bitti. Hadi bakalım. Düşün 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 düşün. Vay, goviydi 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 bar. Bar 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 goviydi. Oy tavayı fırlattı. Oy. Can yok. Yalnız korktu. Ama burada da- yumruk da burada kötü oluyor ama mecbur yumruklayarlar oğlum kusura bakmayın. Adamlar da artık şu an aciz, acısını çıkardı o tiller da biz deseydik. Yumrukla bani yerler ha. Aha. Şimdi bilerek böyle tavuk tavuk Sasnovka'da Skorodkan'ı ayırdılar ha. Sen oynadı. Kit yok mu diye. Mila'ya kit yok ha. Kit ama yaptılar. Ha, Tam ayıramıyor. Bunlar görev başında. Vay anasını. Dinle Tabanca etmek isteyenler. Adişka. ID. Insta. DC. Imo. Hemmesi bardyr. Pat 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 dilere. Bam bam bam. Vay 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 bulan maşinlara ara maşinlara. Rekki. Birinin arabadayken böyle tava fırlatması yok mu adamlara? Kellesine mi? Ha. Ne sana maşin fight başladı. Ha benzinler de biterler yok bitmez. Hmm. Yaňy şey Bizimkiler ama zonaň ortasyna girip oturuyorum ben. Kaçtılar. Vay. Şef içini bastı. Kaçtılar. Şef içini bastı. Vay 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 vay. Düşmeli däldiň otay durma altın kellesine. Arabaya bak. Ha, Onu o bir arabayı bir nomer bitiriyorlar ha. Bir nomer. Gel ver abi patlar. İnternet loot yapıyorum ara. Geçen gün de şu açılan lobi açılan wagty şey diýip bir içiňe sowaşar ýaly şuny oýnam açmaly. Bir birin istediğin şey yumruklan, skorodkalan. Kartada bakam yok. Arsi krasavçik. Sargı näme barmy Serdar? Sargı. Suw bardyr. Kask gerek yok hemen Sargı işi yok bende ne ki? Ha, nädip sargı basacak sen adam olup duran. Hoppa! Krasavçik. Bak bak pusan var ha ben bir kıcırdım attım. Ya oy çakala bak. Askere bir koydu hak ettiler. Milay onda oyun devam ediyor oturuyor ha. Can bas iyi oturuyorlar ha. Askere tazeler. 44 numara dans etti izlediğimi gördü herhalde. 44 numara dans etti. Ee, yukarı çıkmış adam dans oynuyor. Turan o. Vay amına. Pusuda pusuda. Men açan görer kadi oturuyor. Allah amına koyayım. Şey miydik ne şu? Eydik yine. Bizim kızlar hem haritayı değiştirdi. Drop yapıyor drop drop. Dropta silah vardır değil mi? Ba. Aha. Indi anasyny ağlatýar ha bu. MK alda. Hey ne lazım lan mermi at. Elin elinize ýörke bereyim. Boron katsa oldu da. Kudala ya. Ama silah almak yok yasak ya. Oğlum alma komşum. Gerek gel bir yerinin hakkını. Ama şeyle orada da var bu arada. MK alıp da birinci olsalar yok hiç sat yok bu arada. Aynen. Aynen kanki. Allah dur Bulary kowalaşsyn ha 28 ara. At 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 skor kat şot hemen. At bratan at. MK al. 28 ile 41 bir adam bu arada. Merede blok etti. Tapıp beni öldüredi. Merede blok Araba atacak diye bir- tapıp beni öldürüyor dedi ya. Diyorum ki aynı arabada mı dolaşıyor bunlar 41 ile? Kim? Heh. Ezecekler, ezecekler. Dikkat. Ne için Ömer? Yok yok ayrıldılar. Ayrıldı. Ha, aynen, urcak çiftleşenler olup mi? dur, urcak olup dur maşin. Maşinini kovar, ayrılamaz. O maşine biniyor, oğlum arkasından biniyor. Kim? Ne için Ömer? 41 ile 28. MK. Ya MK ile alıp başladılar. Alman hoş. Ne kaşka? 28 beytme bak beytme. Alanın şeyli köşesinden alanın içinde dolaştır yar yar ya aracı. Ha? Aferin. Sonra başına çıkarıp koydu ama. Oy aman. Evet, Sana düşün. Ay ya ez ya ez onu anasını satayım niye ezmedin? Özcan abi ya. O şeyi daha destek. Şuna yıkılsa değil mi? Adam olan da böyle. Telefonun amcanı ya o. O şeye çarptı adamı öldürecek balık. Bak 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 uyanıklık Aleykümselam. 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 Uçuk atıyor oğlum. Vay anasını. Dedik sen de gir alana. Bıçağı alana sıkışıp kaldı. Öldü bu öldü. Git git. Maşını alana git, getirmediydi, alana. maşını getirmediydi. Aleykümselam Ali Goma. Deda dostum duruşba uğrattım. Elon Viking diye. Nasıl ezmedi ya? Araňyzda aktiw oýnaýanlar zatlar bar bolsa gowy oýnaýanlar bar bolsa DB ugradyň 577 27 06 71 ID-m. It diýip ýazsaňyz ID diýip ýazsaňyz çatda meň ID-m görünýändir. Dabawit etjek oýnap oýnap kontentler çykaryp bileris, wideo çykaryp bileris. Discordymyza goşulmadyklar bar bolsa Discorda imo gruppamyza Instagrama podpisatsa ediň. Şo taýda storimde paýlaşylýar. O taýda bu taýda hemme kontentler, wideolar, zatlar bolýandyr. Aynen öyle. Ezdi Dana sonunda. özüň Sponsor diýip ýazyň. Diýmesem. Sonunda ezdi. Gowy oýun bolup başladym indi. Hı hı. Burany hiç kim öldürmedi. Vay anasını satayım. Bende biri var. Kim şu? Tüm respekt görel 42. Kaptan da Nur Petira. 42 Nur. 42 42. Arkadan maşın sesi geliyor. Kimden geliyor? Oy, içeri azındı özünü. 42. Kısık pari. Oy. Biriniz çıkın tava atın tava tava birine tava atın. Esler ezdiler. Matt Elon. Görede. Uy. Götür al gidip parera dost. Oha. O neydi öyle? Bunlar öğren koydun içini öğren 42 yine. 41 42. Düşmanını götürüp getirdi içeri. Malades krasaj. Aleykümselam hoş geldinizler. Hoş geldinizler, hoş geldinizler. Bir vs atmasanız kabul edilen o. Abnoliye ettin mi? Yok. Abnoliye gelmedi ama o. 1.8 abnoliye onda bize irden gelir dang bilen nesip olsa. Spider-Man mod bardyr, Spider-Man mod. O bayağı bir govalar o. Tok, Çıkıp olmayan Tokyo'ya. yerlere çıkıp değil mi? Aynen Tokyo'ya direkt yukarı çıkıp böyle. Moderatör MK'liğini aldılar. öyle eder mi diye. Tuvalette bayram gidip yatıyor abi. MK'lı öldü mü? Turan MK ara öldü. hemen ne koyayım. 44'e ara. Vay anasını satayım bu ara. Aciz Nilan'ı bu Turan. Vay anasını. Hı? Mila'ya kalkıp yatıyor. Bu nerede Mila'ya? Şanssızlar. Bravo. Vay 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 vay. Göretler dostuna. Sakin olun, sakin olun. Uy, HS. HS Sesleri HS ne olmuş HS. zaten? Yok. Dövüşme dilim. Gelen gelen yok. Ne kadar öldürme falan yok. Ne kadar öldürme falan yok ve yürüdü mü? Uy. Ne ama Nip Marena Ceyhun öldürdü maşında baktı. Orak atıp kellesine, kellesini ortadan yardı. Çat. Sakura. Человек çık çık. Красавчики. Лайкоски башим, пацаны, давайте. Aa. Aa, ben buradan çıkayım. Ne oldu? Yok. Gerçek kişi kaldı 20 kişi kaldı alana. Hem de kişi alan düşünüyor Vay anasını satayım. Milay'ın maşının üstüne ne ettim ha. SDP deskinin adet oraya bular. Aldın. Aldın, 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 aldın. Uy! 12. Ya bana bu kızı. Oy oy oy. Tabii tamam bilmediler. Dostu kino, dostu. Hmm. Birini öldürüp kaçtı bu. Can, canı yok. Buna bir hemen atıyor. Basıp bir tane. 12 takım tamam. Moderatorlar Discord atın diye DC dikleseniz Discord çıkıyor patronum. Yine arujaly bir var ha. Vay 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 başına girdi. Ya ey. Viper. Viper. Ya atman o, atman şu silahla atmayın ya. Ay ay. Hadi. Ya ne Çok zevk alıyorsunuz? Ben düşünüyorum o şunu var ha. Onun hem keyif vardır ne? Ya Serdar biliyor musun şimdi hazır hani ne bileyim ya. Peki şöyle, Türklerden şöyle mesela- aydın bak şimdi yani örnek vereyim. Normal ilişkiye girmek evlenince oluyor değil mi? Hı hı. 31 yapanların hem keyfi var doğru mu? Ay yok bilemem onu. Bilen. Tut Ali Maskara edecek korktum. Ay yok bilen onu. Maskara edecek Kaç korktum. Turan kaç. Kaç Turan. Geçeceğim. Kaç ben oy kolay git Bir tane daha drop. Drop geldi. Alan dışında alandan ölüp öğrenim ama. Aç aç drop'unu aç birkaç elini böyle. Ya şu silah silah kullanmayın. Aruja kullanmayın oğlanlar. Ya ulanmayın. Bilmiyorum. Oyunlar Sırf eskisi bak- gibi yok ya ne oldu diyor. Kanki işe girdik işe. Bari de resim pası açmakçı. Aruja yok kalmadı şular yerler diyor. Hayır birini izlerle oturacağım. Bak sen onu çıktı. Bilen yoktur belki düşündünüz mü? Ya bilen yoktur hiç kim geldi aruja yok. Nasıl ben aruja ile O zaman govolerez. Bratan görelen. Mara. 23 gör 23. Hemen men korkkan yerim var ya Serdar şu Aruja ile atmasalar daha bile. Ondan Bir direkt korkuyorum ne ha. sana adam gitti daha bile. Normal Bo herhangi boş şundan şeyler. korkuyorum. Hı? Normal herhangi şundan korkuyorum. Yani oyunda men alsam moralim bozular bile oyuna havasım kalır. Ağlarsın sen ama. Küfür edeyim. Ağlan tabi. Tabi ağlanma. Küfür şeyleri. Boş uğra. Serdar bir de şeyle uğraş diyecek. Boş ver. Samolottan hiç hani düşen be. Hey, bu ne çıkışın yolunu yaptı bu Mila'ya. Ölmez mi ki? Manglayını yardım etmek için. Bir de şey YouTube'a var ha. Ha. Oylama oysana Serdar. Ya araba vurudal ya da bir tane daha da köprüde şey yapalım. Kesin nişancı yapalım Aysin istese. O ne? Araba uğrat uğrat. Ya yani dese ki mesela ben maşin istem ok bir tane keskin nişancı oynayalım dese de. 577 Tane 27 keskin 06 nişancı 71. Hiç sıkıntı şu an için yer hali hadi. Doğru. Maşını uğrat ne ki? Kol dedi öyle mi? Onu görelen kim birinci öyle kim kim? En sonki galana komandasına değildir. Dövmen diye. İçinizden geçerim diye. Kim alar? Patsana kim alar şu tayda? Yaran 27. komanda, 46. komanda, 31. komanda, 4. komanda, 50. komanda, 12. 36 ve 2. komanda. Kim alır? Aylanıp dururlar. Alandan yer Vay vay almazsanız vay vay alan Necis sonradan kaçırır ya. gitti. Oy Oo, iki öldü. kişi. Olam, olam öldü sonradan. İki kişi. Öyle bir hatayı nasıl yaparsınız? Alan bu arada Gater ve Dur uyanır. Ve biz onu oraya ayarladık. Oy. Yelay ustanı aldı. Ustayı uğrattılar. Düşüp düşüp geliyor yar başları abi. Biri arkasynda otursa Sakurany böyle öldürdü, bolun Sakurany git. Oy, öldürdü. Sakurany aldylar. Son 6 kişi mi? Näçe kişi var? 6. 6 kişi. Nilay. Uy. Oy. Bak bu arkadaşlar ya atma atma. Oo. Milayany galdyryň Milayany. Elindi komanda. Sen birinji bolsaňam maşyn ýok ay beýleki de Dostum, köp savaş edip goýaýat göni. Dostuny aldyr dostuny. Her ikinji olany öýlük öyle. He o da var. Milayany galdyr. Alırsınız. Hadi. Milayany galdyrsak ya. Hava Vay vay hava vay vay vay. Kaç kaç kaç. Kim alıyor? Bagilliğini kim vurmuyor? Niye kim vurmuyor? Oha. Vah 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 vah. Yok ay. Ne? İki kişi şoňa saldyrsa da bilemiň. İki kişi gelip. Oha hadi. Ezilmedi. Hadi al onu, alın onu. Alın Donan koçum, al onu. Donan daşyny gidip ölse diýemem. Hadi 46. Sen Ey. sonra al. O Sana pişadan atacağım sesi onu. gelen yoktu. Dövüp atýarlar mı? Yok, dövmediler. Kime varmış olurdu gören hayır. Hiç kim almadı bunu. Şef, şonu doğrultmadan. Vah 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 vah. İkinci kim Kim olsa aldı? sonra araba Şef, şef. Şef oldu. Şef, şef. Şef. Şef mi? S Tamam. H F. Şefin aynen. Onun ID'sini şeyde yazın. ID'nizi yazın hemen. Aruj almalı der dedi. Drop yap bolanok. Drop Aroju yap yaman bolanok köp da kişi bu oyun. yaptım. Drop Yapıp yapıp bolanok. bolanok. Drop yapıp bolanok. Lajkoski başım patsany. Ee, tak bu haram kill oldu. Beýlekileri göreli 4 kill atdy şef. 4 kill 4 kill necis 4 kill. UNK Zeus 6 kill. 4 kill number 1 Türkmen TDM şikdi. Matt Elon 4 kill. Bizim botlar nirde? 4 kill Zeus, tane Zeus. Ana. Mila'ya 3 kill alypdyr. Sakura Selvi. Ama onlar da biraz çakallık yaptı. He, Şey, Sakura chat, Raka oldu. Ve biz chat'e prosta yazdılar. gülüş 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 böredik biz ya söyle. Bular tans oynap ýatyr bile gyradan gelip He. girip peýläp ýatyr gapyň öňünde. Gördünüz. Ha. Selbem Hop, gelip nasıl Selbem gelip gapyny yapar? Doğru da бесплатный просмотр değil değil mi? Şef Gördük gül gülü. За Eşoğlu kim всё в bolsam жизни надо patsan eken платить. erkek eken. Bolan. Erkekler, beýlekiler bolana belki de Altına Selbini näçe öldürdüler. urdum var etmedi. Indiki de lobba Şef. albaň diýe. O doğru. Şef miydi adı Serdar? Şef Şef baba. S H F. 2 olan. ID'ni yaz. Chat'e hemencik ay, Mira atıp maşını rezil ugradaly. etti. Atyp zaýbal etdi. Zaýbal etmäň de şu Selbini. Rezil etti diýdim. Sakura aýtdym montirovka bilen ber kellesine ölsün diýsem hiç Niki öldürmedi bize de. yok mu Niki? Şef. ID. Niki bize yok mu Niki? ID. Nick'i de ucağa almadım. Ey, 577 Valla Ahmet. 27 06 71. Yok yok. Size Спасибо за arkadaş подписочку. chatten alın sizlere bir ara atarız. Ölmese atarsın diye indik yine şimdi. Yok ya ölmesek değil de. Bazen her sezon başında uca yüklüyoruz ya. Niki. Bala Hı? bala iPhone. Yazanın içinden okuyana. Ne mana? Bir dakika. Chatte. Yankı sesleyin. Bana uğradı diye. İki ulanından tutup ağzına şeyin çortun. Topu ettim topu ettim. Şef de Ama uğrat var ya bratan şef. gerçek e, ama Şef çinlenen şef var ya şef. şeyle orada at da Serdar. Hani memnun olsam var ya oturup ağlardım o var ya hakikaten. ha. Yani tamam oyunun eğlencesi kaçça da. Hmm. Yürüye düştüm ağzını yumda. Ne yapayım böyle yapıyorum Mehmet tarafı sesimi kapatıp bu arada kıydırıp ağlardım. Ugradandyr saňa zapros. Şef, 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 bratan. Kim ugratdy? Ee, maňa ugrat. 30-yň üstünde soň gör görünýär dämi? Görünmeýär. Görünmeýärmi? Mhm. Böyle. Şef, meniňki de görünýär. Sen öz ID-ňi bersen, bratan. Meňkimi? Not bad. Dengi, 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 dengi. Udaci brat. Udaci brat diye. Zbaziba brat. Aligan, zbaziba. Hadi Zbaziba. maňa şey, meňkini aýdaýyn Serdar, maňa goşsun. Gara. 537 124 82 36. Şef, the bet bratan. DB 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 DB. 250 like geçeli. Lobby açar, конечно. Meňki dol doldur. Şef yok haberdim. Seni aşacakmy Serdar? Hawa açar. Näme açýas? Sorana bak. Şef, bratan, где ты, шеф? Здорово, Серия, здорово, братан, как дела? Нормально, спасибо. Обычно era bolsa-da çagyryň gireýinmi? Oýnasyň gelip durmy? Ýok, na maşyny aýlanjak. Ali! Men gowy barýardym şu bozman Tümüni- bolsalar bizi. Tümüni kabul edip Sen- goýberdi. Seni mi kyrjam, kanki? Al amana. Kabul etdim. Tümünü kabul edenler de zaten alanok ki dolu oldu. Almaýar mı? Sakura sen başda Almıyor team'e diýip geçjek bilen. bolanyň seni öldürdi. Po itogu. Aýtdym saňa öldür Yok şony onu diýdim. öldürdüler. Onu başka biri öldürdü. O başta öldü. Onun komandasından biri öldürdü. Niplerden. Onu maşynda kakdylar çagany. Beni gorap ýördi. Şony da öldürmediň. Yok Arkadaşlık men isteği druž, bulunmadı. družna adam men oň ýaly däl. Öldürjek bolup gyssan param yok. Şef uğrattım sana. Yok. Vay anasını satayım. Nereden tapmalıyım da onu? Lob 250 like geçtik açılıyor bratan. yeah. Oh yeah, брат, да, друзья, best красавчик тебе, братан. ДБ урат, ДБ, ДБ, ДБ. Айдишка. ID, ID, ID. Спасибо за донатики. 577 27 06 71 şef добавить et bratan diňe sana araşyp dost bol. Onuň habaram ýok men hiç zatdan. Nick sabret вроде. Hadi oturalım. Turan, спасибо. Спасибо, спасибо, спасибо. Bally bally ýew. Valla menem üzüldüm o var ha. Çynym bilen aýdýan gaty erbet. Abi şu drop düşenden aýtdym ha. Hiç zat bolmaýar şu gowy zat däl aruja almaň. Niki. Mhm. Mila alardy gowy oýnaýan eken diýip samsygym başlady indi bu. Gyz bar bolsa öwüp başlady bulam. Nowiçok. E, ýaňky ýaňky aružalyň ýanynda men durdum gerek dogrymy bagisinde. Remax. Zat diýere men aýtdym senmi şu diýsem men diýe näme öldürýäň adamlary aružada diýsem aýtdy. Hiç içim gysdy diýen. Keýpine diýdim men. Men aýtdym azrak kelläň bilen araň gowy däl öýtýän diýdim. Näme Keýpe. diýýär, ýaňky pistoletle haýyr-sahawat üýşüreliň diýip kellesini barladalyň tüýli tarap. Ya o kadar hemme kişinin böyle aruj aljagyny bilsek bir direkt boşuna pul berip şu an 100 ujaňyz var ya yaman köp pul edýär. Tüýli tarakan diýen. Seret şu gezek menem aruj aljak. An onsoň birin aruj alyp atyp görüň diýe. Aslynda şon ýaly bir kişinin var ya diňe dropdan Hawa. dropa gidenine zaý etmeli Aruj var ha. almaly, Goýmaly. ýöne zat etmeli däl o näme? Atmaly däl, atany pizdet etmeli. Mhm. Diýjegiň elinde skorotka bar wagty maşynlaryň maňlaýyny ýardam ýyly. Eline aruja berseň-ä anasyny agladar o. Oýun etmäň o şeker bilen gowy oýnaýar o. Şekermi o? Eý adynam aýdyp goýupdyr diýip. Gyz o aýpaçda gowy oýnaýar. Şeker. Şo silahly şeker gyzmy şo? Milaya şo. Senem indi öwür Niki. Hı? Hiç. Bela yok mu bu? Yok ya ben eskisi gibi değilim. Abazalıktan çıktım arkadaşım. Niki bu Biraz duruşlarına ya. udalit edip maşyny ugratmasaň seret öňünden aýda. Buldun O sen. kadar diyorsun. Aşak da bu yiğitler geleniyor ha bile. Aşak aşak. Sezon haçan yenileniyor da? Hı? Sezon ertir. Sezon. Ne alaka ertir? 12'si, 13'ünde. Bu ne 12'si? Koysana ho. Däl däl 15-inde zat gelýär 18-inde sezon Bire indi. düşdün hesap. 17'sinde 17'sinde Korkuzma o 48'de kaldık. Seret O 2 VP'nin 15-inde uzadı. obnovleniýe gelýär 18-inde. Şeker. Spor etme 17'sinde kutaradı. Spor etme PUBG partnörün videosunu gördüm 18-inde. PUBG partner yanında oturuyorsun. Oyun etti. Onun, onun özü разработчига Gülden onun. Asyo. Spor Bizlere etme. müşük düşer. E var O yor. zaman Girsene bizlere. dans. Arujalı şeker mi diye. Giremez, Vay. giremem, giremem. Düz mü şeker mi tapayın diye. Arujalı şeker değil o. Bedava şeylerinizi uğratıp bilersiniz. Neyse Tavuklarla. karoşi uğradan yok Niki. Ee, Uğradan yok. uğradan O yok. zaman Duruz ya uğradan yok. şeyde bir dakika kayda bakayım. Üçüncü uğradalı. Üçüncü. Üçüncü galibanız Yapacak bir kim? şey yok. Bizim şanslı. Uğraşana değmiyor o. Koy. O zaman ne yapıyoruz? O zaman e, Ha, Şehri, aa bire düştü. Ha erteden, erteden 14'ünden Energiyam bilesen tutar. beni o Ha? Steam of Skip Havoc besplatno baladı. 14'ünden Steam of Skip Havoc besplatno baladı. Aha. Valla ama burada hatta Besplatno. düşünür ya ha. Aleykümselam. Ayt brat ayt ayt. Yanına Zek- gelip durayım da ben komandaya çağırırım. Zekong mu ne? 3 kill ile üçüncü olan. Ne diyorsun? Ya şeye zadesen Ingols'u chat'e bir oylama yapsana Serdar bir keskin nişancı isterseler açalım. O belli ki arkadaş gelmedi ya. Gerek gel Niki. Bir saniye 100 adamlık açalı. Ne mi dedim? Atlynyň вообще açylmaýan edim seni. Normal aşak mı? Besplatno prosmotra gelmezdiler. Diňe aýnadan girer ýaly. Ben kontrol etýän de. Patsany. Lobişki isleyenler bağ olsa like'lar yapıştıralım. 250 like geçen wagtda açylýar ýene täzesi. Давайте. Arbalet diyor. Arbalet. Hmm. Elşat gelmiş. Sakura için Menem ne bir gezek haber? lobide birincilik aldım da galeriyamda birinci olup Elşat takip edip koydum. Bey nasılsınız ya? TikTok nasıl gidiyor? Krasavç. TikTok'a yöneldim o. Ay Elşat Bey Aşçılığı bırak. TikTok'ta yargı dağıtıp ver ha. Sağ ol. ha. Efirlere gelmen değil mi? Bize. Ay sen ne diyorsun ya? Money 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 ettirip ver. Yürüye düştün ya. Sen mi bu dans oyna hatıran? Gözüm merak etti bu kim geldiysem. Çok seksi dans oynuyordum ben ne güzel. Bir dakika biri arkadaşlık atmış. Freemax. Freemax kim ya? Ben yok onu skacına. Başla Öyle de başla yiğitler. atılmaz ya. Başla. la. Yüzlaştın Sen ha. kimlere Seyre. motorunu da atıyorsun? Aç aç. Giremem. Bana like uğradanları, bana pat, deneme pop uğradanlara ben hem izne uğrattım. Bam Hmm. bam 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 bam. Bize ne için uğradan yok? Sen uğrattın mı? Vay. Demin spisimde Seni ne için cevap şey? ne için cevap şey doğrudan? Ne için değil mi? Baniyenlere ben spisimde var amına. Kim şey mi? Yiğitler kızlar. Kelebeği geçene 329 müň kelebeği geçene bir saniye telefon padarka menden. iPhone 11. Bok yersin ha Serdar. Bence hiç, hiç o toplara girme. Yo, erkek ya iPhone 11 padarka vereyim. Emin misin? Hudaý o iPhone 11 padarka verecek. No, original mi Kitayski mi o aydam yok. Yani Kitayski bile olsa 10 müň ucen 1000 lira desek. O da 200 bin yapıyor. Amına koyayım ne ki o iPhone 11'in 200 lira. Haçanlygynam aýtmady Içi, ýeşdi içi şto. Android. Alyp berjek diýdi. Içi Android bir Ben telefon var iPhone 11. Salam. Bunu biri iPhone 11 getiren. Ne bratan sana padarka zat ba sana aldım amına koyayım han göre içini açacaksın bu en mat içi iPhone ponu daş diňe kamerasynyň daş döwür ramkasyndan bildirýär biraz nitolugy. Ben o şeyde Glance däl. zatda doganjyň bilen görkezmedim mi? Görüntülü ara dedim ya ben onu. Şo telefon değil mi? o? Haýsy? Ha şo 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 şo. An Ha. içi Android. Pol içi Android amına. Daş iPhone içi Kame Android. kamerany açýaň 1 megapiksel bile kamera. Gözüň indi turan wagtyň açýaň ýene şonýa görünýär. Vay amına. Aça aç barýar bir lobi aça. Açayın açayın. Спасибо за подписочку. Yatyr alam. Bana aç diyen yok ha sen. Eren gelme. Hmm. Parol koymayın mı? Нет, нет, не надо. Telefon bolsa brat men uğratdym brat Gülle güzel neredesin? motor diye. Gel oyunu men. Patsany, patsany gelek. Bes paroldyr. Login paroly e, Warrior paylaşendir. Veriyor, veriyor, veriyor. Intermission'a geçelim Ama, de. ama şeyle de bir şey var Serdar. Hmm. Sen seni 1 milyon 500 yaparken bu kadar lazım deyince ben orada bir 10 tane motor atmışlığım vardı sanki. Bire düştün senin bir. Ay bunun sesini öçürüp olmuyor mu? Enerjim düştü. Tabii tabii. Köprünü geçince At ki. takımdan at aynen. Bizimki Takımdan at. Bizimki Aman hakkım dans köprünü ediyor. geçince. Takımdan at şey yapıyor diye. Bizim köprünü geçince. Gelin Şimdi chat gelin ay- gelin. Öyle deyince de başlayacak şimdi. Ay yok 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 Serdar var ýok Serdar. Al. Normal igrok düşýänje kim gelse de kowsaň ýanymyza. O ne? Normal igrok düşýänje. Oo. Kaçsını kovun ayttimin adını tut. Warrior kov. Varıyor. Olsa 35 adamım çıkı giderdi. Varıyor bilen bilen. Пацаны, чатта, короче, DC diýip ýazýaňyzlar. Discord çykýar. Oyuna çıkıyorum o zaman ben Serdar. Insta diýip Mızeren, ýazýaňyzlar, Insta tanışlar mı? çykýar. Imo diýip ýazan Imo çykýar. Tanışan mı Gülle Mızeren? Sponsor Ben diýip hala ýazan ekran sponsor görüntüleri çykýar. oturmay Serdar. Tamam. Lanat La ýazýaňyzlar. kapat. Imo ýazýaňyzlar, hemmesi çykýandyr. Bu oýunumyz, bu oýunumyz. Serdar Aýyr Arslan geldi. Kaçsın Arslan aynen. geldi mi? Başça Aýyrma Arslan hiç mi geldi hiç mi Arslan aýyrma? alýas. Aýyr o bu orus mu türkmen hem eder. Tanınmam mı onu? Kodum. Ya dur. Ha ona başka bir yere Serdar. giredi. Gelin, how brat. Aydın o. Ben ekran görüntü paylaş. Durup Aytmadım benim da. ha. Men göremem ya onu. İzlemem ya onu. Patsany. Şimdi başka yerler başka yerler gir giden olsam ondan sonra görüyen mi gören akmı görerdim ben onu. Efiriň bağlansa değil mi? Komple ekran öyle Ha brat güm. bizim ýanymyzdaky boşatsyn da Aýyr Arslan alaýaly da efirde eşitýän bolsa haýyş tanyş adamymyzy alaly. Atyp duran onu var yer. Ataşana Atana geçelim. dur dur Başka prosta yere geç aýtdym. tane izle. Dur duracağım da Patsany. var benim yazılman. Lobby gatnaşanlar, poddeşka berenler, dostlaryňyz bilen paylaşanlar hemmäňize köp köp sag bolsun aýtýan. Love you. Ladies and gentlemen. Teşekkürler teşekkürler. Thank you thank you. Başarsan Afgan Tak, aýdyşym ýaly Почти что уже şu günde dördüncü gün yani ertir akşam saat 6'da Türk'ün saat 6'da video paylaşılandır Discord hakkında. Bırakya ne edip gatnaşmaly, näme etmeli, o bul şul. Registrasiýamyz ertir videodan soň başlar 6'da başlar. Bırakya gatnaşjak diýip Discord'a gelip ýazýaňyz. Size rol berili. Ondan soň başga näme bolýar? Bırakymyz registrasiýasy 5. gün 12 çenli dowam eder. Registrasiýaň özi. Ondan soň patsany. Bırakyň özi ýa Yazanından 6. sonra gün ýa 7. gün bolar. Şo iki günden biri bolar. Onu nädip bilmeli diýseňizler Instagram sahypamda story'imde hem men hem Tımı Stars Gara Döwran paylaşyp geçer. Birinji oýun probny bolar, mugut bolar. Besplatno görjek nähili komandalar arstalap bamy oýnajak oýnajak diýler-de hemmäňiziň tegiňiz bir bolmaly karoçe düşündiňizmi? Ondan soň başlan wagtynda moşny bir zažigat etseňizde bam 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 bam. Çit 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 skaçet edip girip zažigat etseler kanday geresen. Çit skaçat etse atmena. Komandasy bilen ban ýe. Zato zažigat edediler. Maka Ataşa ýazdym, druzyamda bar ýazdym. A o gitdi oň ornuna Lebap lider girdi. Yes, Indi okady nowiçok, pohodu yes. ýazanym. Ždi, ždi. Şu wagt ždi. Şolar ýaly düşündiňiz dämi? Hemme kada kanuny şu günki, ýagny dördünji günki çykjak wideoda aýdyp geçerin. Häzir bu efire gutarmagyna näçe sekunt galdy? 3 sekunt galdy. Hoş sag boluň çagalar aýdyp ýapaýyn. Ýapjakmy? Ýapjak, ýapjak bu efiri lobby e, lobbyny efirsiz oýnaň bratan. Men bir gireýin dana Discord oňaraýyn. Atlaryny zatlaryny ýazyp da edip wideosyny çekeýin. Hemmäňize köp köp sag bolsun. Selwiş, spasiba. Sakura, Warrior. Soň kim bar? Nikitos. Kim bar? Boldy dolduňyzmy? Kırmızı güllerin üstüne Hemmäňize köp sag bolsun düştüm. etýäs. Indiki wideoda görşençe özüňizi gowy işleriň. Ciao. Bye bye. Hoş sag boluň. Görüşürük. Over the edge, feel like I'm floating through the air. The pain I felt is paid for, all is said and done. Oh, I am restricted, fixed upon the web. I need to kick the habit that my mind is breathing in. Break out, I've got to see. Spent all my life holding all of it closely. I played it innocent, a feel of discontent. I'm finally facing it all, fearless. Burning the bridge that keeps us. I'm here and I'm feeling fearless. Exaggerated, that's what you assume. The story's over now, I must conclude. I am conflicted, watching where I step still, hanging in the balance. Not the life I want to live, I want to take it all. Standing tall, fear I weighed the person you are.